Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 31-nji dekabry, ýagny 24-nji ýylyň iň soňky güni. Täze ýylyňam 25-nji ýylyň başgosunda durs. 25-nji ýyl bilen gutlaýan diýmäge de bir hili dilime maýlananyk, odalan bir kino filmdäki gahremanyň aýdyşy ýaly "Gowa barma ýok, aýtmasama bolanok, aýtmaga da dilim baranok" diýilşi ýaly boldy. Sebäbi täze ýylyň başgosunda biziň sebitimize ýagny ýakyn unda gordy bolan bu käbir soňky wakalar täze ýylyň ýagny 25-nji ýylyň bir düşünem dünýä jemgyýetçiligi üçin gatyr gowy ýyl bolmajakdygyny alamatlandyrdy diýsem ýalňyş bolmaz. Ine şu meselede näme görkezýär? Biziň käbir kelesangamyz bar. Ay daşarky ýurtlaryň wakasy bilen näme işiň bar daşar? Ýurtlarda näme bolýar? Türkmenistanyň gururuny etsene ho näme diýip duranlar bar. Şolara da ine aýdyň sapak masal. Hebe bir şeýle söz bar. Siyasat bilen sen gydyklanmasaň, siyasat sen bilen gydyklanýar diýen söz bar da. Dünýäň meselesi bilen sen gydyklanmanyň bilen dünýäň meselesi ahir soňy senin başyňdan gelýär şol. Innem ýetip gelýär şol. Şolar ýa bir ýagdaý ýüze çykdy. Şol apat indi Türkmenistana da häzir hopawandyr. Başda da hopawandyr am dur. O arada gurrun eders, onu aýly apat näme bolup geçdi. Ina dekabryň başynda, ýagny noýabryň ahyrynda şol Daesh diýilýän, IGIL diýilýän öz adyny birazrak üýtgeden ýöne şo Daesh şol IGIL diýilýän Wahhabistleň terroristik topary hereketi Siriýada häkimiýeti el aldy. Ni tutuş Siriýanyň hem territoriýasyny aldy diýip bolanok, ýöne Siriýanyň häkimiýetini el aldy. Bardy paýtagta bardy, bir ýerden başga da şäherlerini basap aldy. Şonu basap alanlaram, şonu basap alanlaram. Soňky 20 ýyldan gowrak wagtdary ýakyn günne gurdy. Bir güna miňlerçe, 100 miňlerçe bir güna adamdan ganyny dökün, damagyny çalan. Şolar diýirligine ýere gomen. Aslam halifatyny döretjek diýip şo taýda ganyny öküp gelen gan olacak terrorçylar şolar. Emma näme üçinler şol gadanyň ýeňişini käbir kelesaňlar, şol tanda Türkmenistany kelesaňlarym, aktivist diýilýän aktivist sumoklarym, opozitsionerler diýilýän sumoklarym, şonu gutlap otyrlar, şoňa heşelle kakyp şonu ullukan bir halk behwitli waka hökmünde şonu şeýdip garşylap otyrlar. Naşolaň birem özüne halk tarapyndan taýlanan prezident diýip atdakan Murat Gurbanov uş geldi. Ine oňam häzir begenjini dinleň şol wagtdaky Алеппода байрамчылык. Ine halk bayramçılığı diyor. Ассаламу алейкум, друзья. Это город Алеппо. Это разрушение Алеппо. Сейчас здесь праздник. Это жители города Алеппо в основном. Здесь есть мусульмане, курды, христиане. Вот, много христиан на самом деле в Алеппо живут. Я только что увидел семью, одну точно христианскую, которая не покрыта. Ну, здесь христиане не покрывают. Да, вот так. Вот. И они тоже здесь среди людей. Senin Muhammedan. Ine çäre, halkyň çäreti. Mecbur edilen adamlar yok. Okuçular, moğollar, beyle küllerden nastayaş hakikmaya. Halk çıkıyor, bayram belli. Indi bu Murat Gurbanov Siriýanyň içinden Aleppo şäherinden reportaj berip oturan bolan kim? Ina bu bolup duran wakany halk behwitli, aw demokratiýaň haýryna bir amal aşyrylan waka hökmünde suratlandyran bolup bu taýda Murat Gurbanow halk bayramçylygy edýän näme diýip dur, oňa da bir reportaj etdir. O kim? O reportaj berýän. Belki aktivistler bilen käbiri tanandyr. Ola ina şulan, bana Faruk diýilýär. Bu terrorçy, bu IGILçi, ine şu Daeshçi ödem İdlib'de oturdu soňky ýyllar. Ine Täjikistandan barpdyrmy, Özbegistandan özi täjik asylly. Milleti täjik Faruk ady. Aktivistler hem şu TikTok'daky kanalyna gelip goşulyp şolary da ýygy derli wagt etdi geçen ýyl bir näçe gedip.
Wagdy diye ödem gizlem oturan bizin hanna diye men niye İdlib'e geldim. Ne şu İdlib'de biz diye anha inşallah tadiyen ol ya Allah yol versin. Yakın vaktlarda biz diye bu tayda İslam halifatını dördürsip bunu wagdy çi oturan bir beynisi Vahabizm ideyeti bilen ýuwlan bir haramzada. O Deccal men gepleşim adyny ýöne ýere atlandyrmadım. Bu Deccal'dan ýeňşe diýip. Ina şular Deccallar, ýagny Deccal'yň esgerleri. Ine şunu bilen Murat Gurbanov habarlaşy geçýär. Ene ýam şol oglan çykyş edip başlanmadyna geçen ýyl çykyş edip başlady. Bizim aktivistlerimiň ýanky kanalyna da käwat aktivistler öýdi çağırdy, käwat aktivistler kanalyna öýdi peýda boldy. Mene ýam şonda pikir etdim. Tebe Murat Gurbanov indi men bilşime göre adamdan soňky 2 ýyl bäri terror elementleri bilen hyzmatdaşlyk edip gelýär. Men hem şonda pikir etdim. Murat Gurbanov bu mümkinçilik elden bermeýär diýdim. Da elden bermeýändir, ol hyzmatdaşlyk edip otyr. Tak Murat Gurbanowň ol öz toporlarynyň içinde nähili wagz netigatyň, nähili salafistik, wahhabistik wagz netigatyň alınıp barlayan hakynda daýratyn durup geçer, gepleşik eder to barada aýratyn. Ýöne şol oglan köplen şeýlik gelenne İslam halifatyny wagd edip gelenne oňa ýanynda muvahhid diýip bir lakamly bir akkauntdan biri goşulýar. Bu kim? Bulam asli Türkmen awatly özüne ýanky Abu Yunus diýip Arabadan dakan terrorçylaryň biri bulam. Türkmenistanly türkmen. Ödem Ukraina tarapynda Orsiýada garşy uruş alyp barýar. Bolýa Orsiýada garşy uruş ötgelde uruşdun ýöne şol özüniň şol uruşuny İslam dininin adından bir mukaddes alınıp barlayan bir cihad uruşu yok mu ne häsiýetlendir da ýa-ni Orsiýet gandy ýokmoklugy şol bir cihad uruşy alyp görkezek. Indi bulardan indi näme bolup ber häzirki wagt? Indi şulardan şu terroristlerden indi şuň kun bir halkyň aladasyny edýän bir demokratik güýç ýasamak. Ýani şolar şeýle bir tewratlandyrma kampaniýasy başlandy. O kampaniýany kim başlady? O kampaniýany şu terrorçylary döredýän hem şulara ýara hem mal kömegini berip gelen Günwatar başlady. Hem Siyanistler başlady. Şolaryň ýardam bilen häzir şuň şular şu Siriýada näme üstünde gadanan bolsa şolaryň ýardam bilen gadandy. Bir tarapynda Türkiýede bar. Bir tarapynda Türkiýede bar. Netijede bular näme etdi? Dekdüň ýani soňky 20 ýyldan gowrak wagt ýary. Şol adamdan 2003-nji ýyldan ýary. Ýagny Amerikan Birleşen Ştatları bir kanun ýagdaýda araga girdiler. Şolaryň aýagynyň batan ýerinde de olaryň aýdyp gelişmýäli. Şolaryň aýagynyň batan ýerinde hökman Al-Kaida peýda bolýar, hökman islamçy terroristler peýda bolýar. Şo taýda da 2003-nji ýylda giňlerimde birden Al-Kaidanyň şahamçylary peýda boldy, fegoçyçylar peýda boldy, aragy dol bulaşdyrdylar. Täbi onu näme üçin? Kimin maksadyna laýyk gelýär? Anglo-Saksonlar bilen Siyanistler maksadyna laýyk gelýär. Ýagny şo taýdaky bir kanun döredýän Siyanist döwletine garşy durýan nowatdaky bir Arap ýurduny weýran etmeli, bulaşdyrmaly. Bular şo maksatlaryna ýetdiler. Ýöne şo maksat üçin kim bolanýarlar? Anglo-Saksonlar hem Siyanistlerin özleri beýnisiz Wahhabistler bolanýarlar. Ine şular ýaly özleri biz salafi, biz İslamyň salafilerine eýerýäs. O hakyky din, ýanky hakyky Gurhanyň ýoluny tutýanlara eýerýäs diýen şular ýa beýnisizler, şolar ulanyp İslam döwletlerini weýran edip oturýarlar. Musulman döwletlerini weýran edip oturýarlar. Ondan indi bilen liderlerinden indi şuň gün bir demokratik aktivistler ýal bir zat ýasap başladylar. Şolar ýa imiji döretdiler. Ine şu sakgally Abu Muhammed Al-Julani diýilýän, intäkmiň ahlynyň kimdigi belli däl, tohumynyň kimdigi belli däl bir adam, belli däl. Hatda bu biografiýasyny okuyan bolyn, bir teresiň Arabistan, Hawd Arabistandan gelýän ýaly edip görkezýärler. Bir teresiň ol Golan benentlikleriniň bir teoriýasyna bir ýerde dogurupdyr, niýede doguranan belli däl. Şon ýaly edip bir gümürtük şahsiýet ödem 2003-nji ýyldan bäri şol ara guruşy başlady diýilen döwürden bäri biýuna adamdan gandy döküp gelen hakyky terrorist. Ödem Al-Kaidanyň ilk liderleriniň biri boldy, soň İdil'in şo Daesh diýilýäniň lideri Abu Bakr al-Baghdadi diýilýän kömekçisi şoň sagel bolup geldi. Indi şuň gün Amerikan gözünde Ýewropaň beýleki köp Günwataryň ýurtlarynyň gözünde bu näme boldy? Halk gahrymany boldy. Halkyň alada ne diýen demokratik bir lider boldy. Buňa näme etdiler? Allylar da geýinigini çalışdyrdylar. İmijini birazcık üýtdiler, sakal murtuny saçyny birazcık üýtdiler, timarlap bana näme etdiler? Awraýly ýa-ni tanymal telekanallyň ekranyny öňünde oturtdylar. Ne BBC idi, CNN idi bulardan. Bundan indi interview alyp buňy imijini öterip başladylar.
Yani dik düýne Amerikan Birleşen Ştatları şu ganojon kellesi üçin $10 milyon goýup geldi. $10 milyon näçe ýyllaň dowamynda şoň nirdedigini kim aýtsa, şoň ölümini biziň öldürmegimize ýardam etse, şoň öldürüp bilmegimize ýardam edip kim kömek etse $10 milyon sylagy wady etken. Indi näme boldy? İki hepdeň içinde şol ýanky bana özalky bildirler aýplama aýrylyp şu $10 milyon ýatyrly sylagy bu kellesini almak barada kararam ýatyrly näme boldy? Hem iki hepdeň içinde dünkü igilçi, dünkü daýaş, dünkü Wahhabis birden demokrat olaýdymy? Birden demokrat olaýdymy? Eňi näşigini çalışyranyň bilen şuňal demokrat olaýarlarym ka adamlar. Onda barada onda işige baglymy ka? Näme pikir edýär, he? Indi bu gün wataryň şu oýnap oturan oýunyň üstünden gülüp hatta öz gün wataryň öz jurnalistleri video rolik ýasaýarlar da dünkü terroristler indi biziň liderlerimiz diýip öz liderlerini, döwlet liderlerini, hökümetlerini tankid edýärler. Dünkü ganojak terroristler bugünkü günniä halk gahrymany ýasap oň imijini gysga wagtyň içinde şular ýaly derejede ödegörtdi diýem. Rolikler oýýarlar, şolardan birine görüm. We're going to examine the three phases of the new Syrian leader, al-Jilani. In his first phase, he was an Arab Muslim and had that nice rebel look about him. In phase 2, al-Jilani is a revolutionary al-Jilani with that Fidel Castro type of look and ready to lead the people. Then al-Jilani hooked up with Ukraine's Vladimir Zelensky's public relations team and came out with this image where it's strong but like a nice guy kind of image with a nice trimmed down beard. And look, they could be brothers. It's a good, wholesome, strong look for a leader. Good job to the marketing team. And then in the final phase, we have a nice suit and collar look to show that the revolution's over and we're getting down to business. And this is al-Jilani doing business with the British government and al-Jilani doing business with the French. Gün wataryň telekanallarının, gün wataryň PR menajerlerinin bu dünkü terroristin imijini ýitdip, onu beýdip ýanky terroristten bir demokrat, bir halkyň aladatyn edýän bir lider ýasamak uğrundaky bu hereketler kimler üçin niýetlenen? Bu alp etýärde ýola goýan bu kampaniýa kimler üçin niýetlenen? Bu kampaniýa şular ýaly beýnetler üçin niýetlenen. Onam diňleň. Şimdi bu olurçuluğun nehili öğrenler başını yutumun berin kurumunun sen anta oluyor da şunun lideri al-Jilani katı bir akıllı paykaslı adam olup çıktı. Yüzünü uğrağına öğren paykaslı valalayla piç kime söğü oturunok ya gıyır oturunok İsrail bombalak gidiyor şu İsrail'in hem adım tutup şuna bir yakmazat diyenok katı sabırlı takatlı oğlunu mengdiye. Ödem yaş oğlun geleceği katı o perspektivat oluyor. Akbosapa diýilýän näme diýen bolýar? Al-Jilani niýe gaty akylly paýgasy adam bolup çykdy diýär. Olýar ýüzüni urany, walalayla piçkime gyýgyryp oturanok, ýatyp oturanok. İsrail bombalak diýärem bol şoňa da ýakyn diýenok diýär. Şonuň bir artyk başlygy ýok, munda görkezjek bolýar da. İsrail ýurdy ýumry otyrda bombalap ýüzlerçe bombala işlik geçirdi häzir şewagtyň içinde. Infrastrukturunu weýran etdi, harby bazalary weýran etdi, ondan hem daşar bir ýerler weýran etdi. Hadi şoňa da hatda ýakymsız at diýenok. Ine gaty bir akylly paýgasy adam eken. Ödem gaty tawurly takatly uglany meňdiýär. Perspektiwa hem ören uly bolan ýaş oglan nime diýär da turatlanır ýa da. Perspektiwa ören uly diýmek bilen näme görkezýär? Bunda bu uglany geljek wa. Bu uglany geljek wa halk üçin aladet adama meňde işdip urun edýärdik. Hamala Dikdüğün şolan adamın kim bolmadygyny, kim bolanyny bilmeýän ýaly akıl tapar gurgun edýär. Onu belki bilenem diýerdir. Belki onu ýadymdan çykarandyr. Eger şolan adam ýadymdan çykaran bolsa, onda bir diýat kim boldy? Al-Jilani diýilýän haramzada. Al-Jilani şuňky siziň öňüňizde penjek gylje şeýden bolup gün wataryň atla awraýly telekanallarnyň öňünde şeýdip oturdup bundan ullokan gahrymany ýasalýan. Dünkü kim? Ýanyna adamlara seredip. Şular demokrat şeylemi? Adam hukuklaryny aladatyn etjek adam şeýle diýemşi. Ine soňky 2023-nji ýyldan bäri, bagşlan 2003-nji ýyldan bäri diýdik da, ondan başlady diýdik terrorçylyk işini. Ondan bäri ýa-şeýle geçdi, 21 ýyl geçdi. 21 ýylyň dowamynda dynman terroristik hereket edip geldi. Terroristik hereket edip näme etdi? Oňa meselen barar. Ýöne bu töweregindäki adamlara seredin, bu öz sypatyna seredin. Ine şul adam
halkyň aladasyny edip şo taýyk eline ýaragalyp çykypmyşyn şeýlerämi? Halkyň aladasyny edip demokratiýa döretjek bolup adam hukuklaryny aladasyny edip ine kartalarda hereketler söwüşleriň hereketini çydyp otýar. Ine bundan hem ýa islamçylar interwiu alyp buna jihad elan etdirýärler. Öde minne şo aýdyşymy diýäli ine şol igiliň yol başlaty 2019-njy ýyla çenli, ýani 2010-njy ýylan 2019-njy ýyla çenli igiliň lideri bolup gelen Abu Bakr al-Baghdadi diýilýän haramdadan sag eli bolup şoň kömekçisi boldy. İlki Al-Qaida'da boldy, bu soň igile goşuldy. Soňam igilden çykmady bu. Siriýaga girmek bilen Irakdan soň ýylyna Siriýaga geldi öz goşunlary bilen. Ol igilden bölünip aýrylanok. Ol igiliň Siriýadaky sakamçasy boldy. Diňe ýöne öz adyny ýütdetdi. Şugun özüniň sapatyny ýütdedi şeýaly. Diňe adyny ýütdetdi. Emma edýän işi şo boldy. Biýgüne adamlary sen mezhebiň başga diýip, sen diniň başga diýip, sen medeniýetiň başga, sen kulturaň başga, özüň alyp barşyň başga diýip gyrdy. Gyrdy. Ine şu haramzada. Ine bugün ol siýasatdan köýerdekin bir sogat siyasat davatda düşünceleri noğal olan Murat Gurbanov, Akul Sapar, Muhammed Diyoji Sapar bilmeýän alan adamlaram keşelle kakışıp ana diýe, ine bizim görelli almaly adamymyz. Ine ha diýe şular ýaly adamlar Türkmenistana gelmeli bolýarlar. Ine şular ýaly adamlar indi şu gün Türkmenistana gelmeli diýsem, hawa diýip iki eli bilen garşy aljak indi şular. Demek ýa ha şular bil kahlaýyn diýýäm, Wahabizme geçtiler. Siz sıpatyna seretmeň bu Akul Sapar diýilýäniň ýa Saparklyň diýilýäniň ýa Muhammed Diýeji, Murat Gurban sapatlaryna seretmeň. Penjekge ýene bol mine şuň kun mine penjekge ýedirilen adamlar bar. Şular ýaly beýnisi boş adamlara da şo penjekgilje özlerinden aktivist ýasap ýa opozitsioner ýasap oturan ýa özünden ýazyjy ýasap oturan adamlaryň içki dünýäsyna seretseň şolon kudan kändir tapap durup eger şolar gollap oturan bolsa, diýmek şol adamdan onda içki dünýäde hem şuňa gabat gelýär. Ha? Şunu adam ine şu bir ýöne sapatyna seredim. Ine dek düň bundan 2 aýyň, 3 aýyň şular ýaly sapatda gezip gören adam şu. 2-3 aý bundan adam şular ýaly sapatda gezip hakyky terrorçylyk işini alyp baran adam. Ama inni şu adamlaryň edeni işinden onda siniň onda şu görüp gören opozisiýa liderlerimiz diýenler, opozisiýoner aktivistler diýenler habarsyz boldy kaly. Ha? Şu 20 ýyldan gowrak wagt ýaly şeýdi ganyk geldi. Birinjiden eger habarsyz bolsa, nadanlyk. Sen edýän ýalňyş hereketiň üçin aklaýyş bolup bilmeýär. Aklaýyş bolup bilmeýär. Nadanlyk üçin hem sen jogap berme. Nadanlyk üçin. Eger desen bilibem, şolaň edýän işini bilibem, şuň gün bilmezlige salan bolup, ýok bu adamlar terrorçy däl. Bu adamdan hatda ýalňyşlyk belki terrorçy taklan bolmagy mümkin. Ýöne şu taklanamasa şol adam aýyrmaly diýen ýaly ýa pikirler aýdyp başladylar. Ondan şolar ýaly pikir aýdyp oturan haramdadalar şu pikir bilen alalaşmalymy? Ya şolar ýaly ýalňyşlyk goý berýän adamdan ýalňyşyny onda biz bagyşlamalymy? Onda olaň özleri kim bolýar? O arada da şu ýanky Akul Sapar diýilýän siziň ýazyjy, jurnalist diýen adamyňam dilinden çykýan zada seredim. Indi näme diýär? Terrorçy diýilen ýarlygy aýyrmaly diýär-de. Şulardan näme? Yeni bir akıllı aydınladı. Şu teröristik meselesinde yeni de bir gedek aytalar soru ve interview alyam. Sen nidini terörist diýenidi nimäňe diýdi, adyny niýe girip aýyrsak diýdi. Olam aýtdy, men onu aýyrmaly diýdi. Şonu teröristik diýdi, öýlerini bilmeýän, tanamaýan adamlaryna terörist diýip tagma gelmeýän maňlaýyna ýurtlar aýyrmaly diýdi. Terörist diýip kime diýerler diýdi. Men pikirimçe terörist diýen söz diýdi, şu mektepleri, mescitleri bombalayan bolsa, haýty döwlet bolsun, topar bolsun, ýa bolmasa biýgüne adamlary garajdan ilaty bombalap gyrýan bolsa, çağlar gyrýan bolsa diýdi. Men pikirimçe diýdi, şu teröristik şolara aýtmaly diýdi. Emma diýdi sen öz siyasi karşılaşma terörist diýip at vermek ya da senden pikir deňelmese onu terörist diýip maňlaýyna tagma gelmek näme dogry. Şuň kunna diýdi, bu döwletlerin, kiçi döwletlerim diýdi, her gaýsynyň öz eline tanawy bar diýdi. Hemmesi diýdi özüni tanamayan, hem düşünmeýän ýa bolmasa siyasi karşılaşmalarına diýdi, teröristik gurulma ýa adamlar diýip at berýärler diýdi. Men şoňa närazy diýdi, şonu men garşy diýdi.
şu terörist diyen termini kaytadan garap, ulu devletler hem kiçi devletler umuman dünya arenasında şoma bir çağrısı bir kesinlikle vermeliydi. Şu fikri bilen men laşyan. Akbar Tapır'ın sözünden onu çen tutsak, inni yankaycısını ýaly 2003-nji ýyldan bäri, ýagny soňky 20 ýyl bäri, eýdigi derli ýagdaýda terroristlik işler bilen meşgullanyp, biýuna bir gidýän 100 miňlerçe biýuna adamlar gyryp gelen Al-Julani ýaly Ganoljowa inni terrorist diýmellermiş. Ha o terrorist diýmellermişin sebäbi Akbar Tapır şu arada Al-Julani diýe Al-Julani öz aýdanlary bilen alalaşyp otýar. Al-Julani ne terörist diyen statü menden ayırmalı ya. Men yaşamula alalaşyan ipiyodunjem de ya da. Awo hamala şol Muhammed Al-Julani ileyen haramzada şolun yol başçylygyna şol gan oljaklar onu mekteplerim yumurmanmışyn. Awo adamlaryň jaýynyň başyna yumurmanmışyn. Paraga oturan adamlar köpçükleýin gyrmanmışam. Diňe ýöne näme edipdir? Siriýa halkynyň demokratik hak hukuklary uğruna güreşip bu işler bilen meşgullanyp gelipdir. Ha? Ama onunla tutuş dünya yurtları terörist ibatlandırmak bilen yanlışıkmışınlar. Şeyde değil mi? Tutuş dünya şu haramzadalar, teröristler, orçular, ganolcuklar ibatlandırıp şu status bilen bunlara yankı bilen üstüne kire soyup geldi. Ha? Onunla tutuş dünya yanlışıptır. Indi birden kıya sonku bir kepten içinde dünyanın yanlışlığını bunlar Ak Muhammed yalan adamlar açtılar da indi şunu yutmetmeliyorlar. Ha? Şeyle mi? Näme ýetipdir onu? Bir kepden içinde näme ýetipdir? Ol adamlar bar. Günwataryň syýasaty ýetýän bolarmy? Günwataryň propagandasy ýetýän bolarmy? Şulary döreden, şu ganoljaklary öz elleri bilen döreden, ýaraglandyran, maliýeleşdirilen Günwatar hem Siyonist güýçleriniň inni plan ýetýän bolarmy? Näme üçin ýetip biler plany? O arada da gurruna dersi ýöne ýanky akıl taparyn. Bulardan bir halkyň aladasyna etkelen adamlar ýasajak bolmaly. Näme bu nadanlyk bilen akıl tapar ya Murat Urwan ya diýýär ala adamlaryň nadanlyk bilen baglanyşypdyr. Ýene bir gere şu mesele üstü çekjek bolýan. Diýmek onu ya olar düýün bugün şu haramdadalaryň eden adyny bilmeýändirler. Bular mekteplerim ýumurmandyrlar. Adamlar bir gün adamlaryň janyna kastetmeýändirler. O hiç yok. Olar hiç sadet mektepleri ýumurmandyrlar. Olar 2000'lap, 3000 ýyllap duran taryhy ýumurdylar. Şeýlemi? Meden ojaklary ýumurdylar. Ine Muhammed Al-Julani'nin yol başçılığına edilen zatlar. Bular her baran şäherinde, Irak'ta, Siriýada bir ýerde muzey bar bolsa, bir ýerde meden ojak bar bolsa, sunwat eseri bar bolsa, ýumurdylar, weýran etdiler, çekirediler. Ödem 2000-3000 ýyllap duran arkitektura gymmatlyklary, deňi taýdy bakasyna ýetip bolmajak gymmatlyklary ýok etdiler. Şol duran eksponatlar muzeylerdäki Irak'ta, Siriýada duran. Ödem Irak, Siriýa diýmek näme? Gadymy sivilizasiýaň merkezi, paýtagty, Mesopotamiyada döredýi iň gadymy sivilizasiýa. Şumerler diýilen sivilizasiýada, Şumerleň sivilizasiýasy Mesopotamiyada döreýände. Gadymy İncil'in tarihi, Kur'anyň tarihleri şo taýdan gelýär. Gadymy peltepeleň filosofiýaň döreýän ýeri şo taý. Sunwat eserleriniň iň beýik sunwat eserleriniň döreýän ýeri şo taý. Şo taýda müň ýyllap durupdyr. Hatda Muhammed peýgamberiň döwründe de şol Umeyyatlar gelende de, beýlekler gelende de şu zatlary weýran etmeýändirler. Emma şuň kun şular weýran edip otyrlar. Näme üçin? Sebäbi şulary dolandyrýan bu işleň özleri şo sivilizasiýaň büyügi teýkar bilen ýok edilmegini tarapdardyr. Şularyň arasynda duran gara güýçler. Şo taýdaky adam gymmatlyklaryny ýok etmekden uğruna çykan güýçler. Onam kimiň eli bilen edýär? Şu Wahabi salafistlerin eli bilen edýär. Inha bu ýanky Muhammed Al-Julani'nin ýol başçylygynaky adamdan eden zatlary soňky 20-25 ýyl bäri. Ine şu zatlar weýran edildi, şuň kun ýok. Ine şu taryhy zat, ine Amerikan alymlary, Ýewropa alymlary aýdýar, bu diýe genotsid bilen deň derejädäki zat diýär. Bular ýaly gymmatlyklar ýok etmeklik genotsid bilen deň zat diýip baha berýär şu alymlar. Ine şu taryhy näme ýazgylar görkezýär özüniň baran ýerleri. Şu genotsid adamlar. Şoňa başynda şu genosidiň başynda Muhammed Al-Julani hemem şolun kuratorlary durdular. Durup geldiler. Bildim şuň kugun bu bir giden beýnise siýasatdan siýasatdan nol adamlar indi şuň kugun indi şundan halkyň gahrmany ýa-da gahrmany ýa-da otyrlar. Ha hamala
Şol adamlar halkyň aladatyn edip öýle medeniyetli ýüzi nuranamışyn. O akylly başly adamlar bolup çykypmışyn. Ine şol adamlar, şu ekspertler şu taýdak çykyşlaryna şun genotsiddigini aýdýar. Şoğurtanyna ine Talibanyň medeniyetini aýdýarlar. O Bamyan welaýatyna ýalňyşmaýan bolsam 2001-nji ýylda şular ine Talibanlaram 2000 ýyllap duran budan nemesini heykelini ýok etdiler. Näme gadanýarlar şolar ýok etmek bilen? Bular maksady näme? Maksady näme? Bizi tarihten mahrum etmek. Bizi tarihten mahrum etmek. Ana siziň salafi diýen ideologiýaňyz näme getirýär eň soňunda? Ondan bu Abu Bakr al-Bagdadi bilen al-Julanyň ýol başçylygynaky igilçiler Palmira ýerinde näme etdiler? Siriýanyň iň gadymy ödüm tarihi ýadygärlikler jemgynyň iner bolan Palmira şäherine girenlerine şo Palmira muzeýiniň direktory 82 ýaşly şul adamyň şu gidleýän zatlaryny bu görgüli bara başardygyndan ýetişdiginden iň gymmatly eksponatlary bir ýerde ýerdemeýinde gizläpdir. Bularam barya buny eşitipdirler ýerlerdäki o şugulçylar aýdýar terrorçylara. Ine şunu ýal gymmatly zatlar bu akdyp bir ýerde gizledi diýe bir halat etjek bolup gizleýär şo zat. Terrorçylaram bu tutýabyn Yankı Julany ýol başçylygyna Abu Bakr al-Bagdadiň ýol başçylygyna terrorçylaram buny ele salýar 2015-nji ýylyň awgustunda. Buny gynaýarlar. Niýde gizledin aýtdy. Bulam aýdanok. Şol adam ölmäge taýýar bolup ölümini kabul edýär. Ölümini kabul edýär. Ýöne şo tarihi gymmatlyklar halat etmek üçin janyny gurban edýär. Bularam näme edýär? Bu görgüliň kellesini kesip Palmira şäherindäki köçe aşyklaryny köçe aşyklanýan çyralan şol nemesine tütünlü başşaklaýyn ine şular ýaly görnüşde ine bu taýda ýöne ömürlenip görkezlen täze dogry görkezseň YouTube'un demetmek mümkin öçürmek mümkin gadagyn etmek mümkin buny ine şu taýda çyraň tütünli nur ýoldy köçe çyragynyň tütünü kellesi kesilen ýagdaýda kellesiniň üstüne şu ýaly goýulanma ayagyndan aşagyna dank goýup şeýdi öldürdiler. Ana şeýdi öldürdiler şu günki siziň ine gahrymanyňyz Akwel Sapar ine Muhammed Abu al-Julanyň ýol başçylygyna edilen zatlar şular. Şoň edip gelen zatlar soňky 23 ýyl 21 ýyl ýary. Şu menne siziň gahrymanyňyz, gahrman, ýüzi nurana adam. Öden bular aýplama bildirip öz saýtlaryna islamçy haramzadalar. Ýa-ni şol adamyň ady Halet Asad. Ol Asad Bashar Asad'ın garyndaşam däl. Şol ýanky muzeýiň direktory. Halas Asad was the member of the Infidel Baath Party. Ýani şol hamala näme bu näme näme demişin. Bashar Asad'ın partiýasynyň agdaty eken. Ödem Hristiýan eken. Ödem Hristiýan alymlary bilen hem hyzmatdaşlyk edýän eken. With the party. Onuň ödem Şiýa nemesinden. Öde Hristiýan näl? Hristiýan alymlary bilen baglanyşy bolan ödem şaýy sözüne de näme diýär? He also promoted worship of statues. Olya ýanky heykellere diýär tagrim etmeklige, şolary çokunmaklygy diýär propaganda edilen adam diýär. He promoted diýär the worship of statues. Ýani bu haramzadalar bu Wahhabistler da igilçilen pikirçi eger teň muzeýinde bir ýerde heykeller dursa 2000-3000 ýyl tarihi bolan ýanky şol ýadygärlikler dursa nämemişin senem şol muzeýiň direktori bolsaň näme diýýärmişin şol heykellere Hudaýyň ýerine heykelleri goýup tagrim edýän adam bolýarmyşyn. O şo heykeller hiç ýerde bolmalar. Şo heykel bir ýerde duran bolsa gadymy heykeller diýmekden şonu tagrim edýär. Sen onu Hudaý diýip atlandyr ýa-da sen tarihi obyekt diýip atlandyr. Ýok, bular düşünjünle. Bular Gur'ana şeýle düşünýär. Bular İslam dinine şeýle düşünýär. Ýani hiç ýerde adam heykeli bolmaly. Adam heykeli bolmaly. Şo tarihi gymmatlyk bolsa da bolmaly. Eger bir ýerde adamyň heykeli duran bolsa, diýmek sen şoňa çokunlygyň bolýar. Hudaýyň ýerine goýdugyň bolýar. O gaýgysa da tawaýyňam ýadygärlik bolmaly. Nedir waýa takybyňam hiç kimgem ýadygärlik bolmaly. Mawtumulyňam ýadygärlik bolmaly. Bulan düşünjesi boýunça. Şolary ýaly düşünjedäki adamlar mesela aýdaýyn dinleýijiler. Biziň aktivistlerimiň içinde de dolup ýatyr. Şolary ýaly düşünjedäki salafiler biziň aktivistlerimiň içinde de bar. Soňkular Muhammed Düýeci bilen Murat Gurbanow hem Akwel Saparyň bolan üçlüğün toporuny da soňkular şol adamlar köp gelip başlady. Bilýän siziň näme bir adamçy pikirlenmeň üçin iýmit. Pikirlenmeň üçin iýmit. Şoň üçin emne düýün terroristler bular gahrymanyýat habatyr. Gahrymanyýat habatyr.
Indi ýene olan gahrmançylygy, näil gahrmançylyk? Bular dün kugun bilen ýygyny ýeren adamlar nähili? Olar öz basyp alan territoriýalaryna, Siriýada, Irakda näme bilen meşgullandylar? Nähil görelli görkezdiler. Göresiňiz diýem olar nähil tapatda hem nähil görelli görkezdiler. Göresiňiz gelse, ine şul adamlar Al-Julanyň adamlary. Ine şul adamlar şu Siriýa, şu İgil tarapyndan hemen soň İgilden böýrülip aýralan bolup özüne attak şeýaly Hayat Tahrir aş-Şam diýen bolup Hago ýa-ni Siriýany azad etmek hereketi diýenler özüne attakka. Ýöne şo bir Wahhabistler, şo bir Salafiler, şo bir ganojoklar, şo bir iş bilen meşgullanýarlar. Ol böl nima maýrlanak hiç adam edenek. Diňe özüniň kuratorlary we siýanişler hem Amerikan razvedkasynyň razvedka tarapyndan dolun neme bellenen adamlar tarapyndan instruksiýa berilýär bulara. Sene özüň ýetibatlandyr, sene özüň ýetibatlandyran bol, türlü toporýal bolup görnüň, bir-birine garşy alyp görnüň, ýöne edýän işiňden bir iş. Salafili ornaşdyryň, Ustaýda İslam halifatyny ornaşdyryň diýip bolan öýleri idin berdi. Ine şularyň arkasynda ýene bir gede gaýdan adamlar, şularyň elindäki ýaraglarym, şularyň pullarym Gunwatardan geldi. Gunwatardan geldi. Ödem men öňem bir gepleşiklemde men dokument görkezdim size. Men kanalymda şu barada gepleşik etdim men. Ýagny bir Palestina bagyşlap 4 sany gepleşik etdim. Ýagny Palestin tragediýasy we bilinmeli hakykatlar diýip. Bir Palestina tarihi bilen baglaşdyrdım. Şoň arasyndaky wakalar. Soňam şoň 4-nji bölüminde de Jehudleriň musulmantymak oýunçoklary diýen men bir gepleşik edendir. Näme üçin şuň kugun şu öýlerini Salafi, Wahhabist, İgilçi diýipatlanlar ýanlar Jehudlyň oýunçoklary bolup çykdylar. Eger şo gepleşigi görmedik bolsaňyz ene 230-njy nomer bilen durandyr şo gepleşigi. Ondan soň men ýene bir iki tane gepleşik etdim şu tema bagyşlap. Bir şol dünýäni tarsylan yalan we islamçy oýunçoklar diýip 238 nomerli gepleşigim bardyr. Biram 239-njy nomerli islamçy oýunçoklaryň hakyky ýerleri diýip ýene bir gepleşigim bardyr. Şu gepleşiklerimin hemmesinde men şu Wahhabizm, şu Salafizm diýilen bu işden aňarsyn ýa şol beýnesiz öýlerini islamçylar diýip atlandyrýan haramlarda, dicjallar aňarsynda duran bu işler hakynda gurrun etdim. Şolar näde diýip öredilipdir? Şolar nirden çykdy? Näde onu maliýeleşdirýärler? Kim durdy? Kim näil ideýa durdy? Ne ýanky näme gaýdyp gelýärsa, bilen akwal saparyň demokratlaryna gaýdyp gelýär. Bilen ýöne sapatana seredäňine, bilen ýöne sapatana seredin. Şular size demokratiýa getirjek adamlar aşeýlemi? Size dağıtlygyny berjek adamlar, köp partiýaly, oýol berjek adamlar aşeýlemi? Şular bilen oturuşyp düşünjüp bilersiňiz näde? Hani gödüňe getirin, ne siz şulan pikir bilen käbir pikir bilen alaşaňyz. Baraň etdiň, inim ýa ağam, men äsediň şu pikiriňiz bilen alaşamok, gelim şunu başga şerak edin, beýdeliň diýsen, şul adamlar seni dinläp, sen bilen oturup wagtyny tarip edip düşünşek adamlarmy? Ine şular. Ine öz watanlaryny goran Siriýanyň gahrman eskerleri var. Öz watanlaryny gorap, bular Başar al-Asady gorap, bular bilen tegoşmady. Düşünük adamlar. Bulan Siriýadan çykyp gitmäge mümkinçiligi boldy. Ine şular Siriýanyň eskerleri. Ine bular hem şol ýanky dicjallar, şular ýetir alýar. Bular öz watanyny gorýa, bu ýygynlydan sarkanan seýrilip ýygnananlar var. Dünýäň türlü kunjoklaryndan gelen. Bular otaýyp Siriýanyň içine adamlar alada şunlarandyr diýen. Ýok, bular öýleriniň Wahhabistik halifatyny öwretmek üçin baranlar. Şoňa kim garşy çykşetse de esger bolsun, adat raýat bolsun, tutup kellelerini kessiler. Käbirlerini diýirine oda ýatdylar, diýirine gömdiler. Şular ine ellerine de iň ýasasy şagarlaram näme? Şularyň öz gurhana düşünçleri bar bilen. Bulan öz gurhanlar var, ýagny öz düşünçleri var, tesirleri var. Gurhana şeýle düşünmeli, ellere madama gurhandy. Eger gurhana şunu ýaly düşünmeseň bular näme diýär? Ine şuň bilen düşündirýärler. Şuň eline teredin, eline kadada. Şuň bilen düşündirýärler. Kılıç bilen düşündirýärler. Han düşünmejek bolup görünür, şulaň aýdýanda adyny düşünmejek bolup gör. Näme metod bilen teňa düşündirirler. Ine şuň bilen düşündirirler. Baý düşünýärsiň ha, şeýlemi? Akwal sapar. Düşünýärsiň ha, ine şulaň metody boýunça. Ýöne sen düşünýän meňde bagyşla bolýan, ýa-da men saňa ýüzlän, ýani hakykatynda aktivistler men hemmesini ýüzlän otýan şu bar. Keşelle kakıp el çarpıp oturanlar var. Barın onunla sidem şolun hatarına koşulun. Koşulun barın gidinde. Şol yankıp tiyacık var gedip görün. Otayda bir gidin ödü yok. Türkmenler var. Şolun için Türkmenler ama şu maskan aşağında. Barın koşulun. Şular sana Türkmen halkına onun demokratiya getiriyor şeyler mi?
Gaty demokratiýa getirer. Ne ýygnaklarına da gatnaşyň. Ine bilen jerge hem maslahat ama barıň da şulara gepiňizi düşündirjek boluň. Barıň aýdyň. Awa bir de İslam halifaty gerek däl, bir de demokratik jemgyýet gerek. Awa biz köp partiýalyk sistema döretjek, biz parlament sistemasyny döretjek. Awa biz hemme filosofiýalary, peltepeleri de ýol berjek. Awa hemme medeniýetlere de ýol berjek diýip şulara gepiňizi düşündirjek bolup ber. Düşündirýärmi? Ha? Düşündirilýärsiň. Düşündirjek bolsaň ine şoň günde eýe bolýar. Ine garşylyk görkezden adamlar näme diýerler? Alýalar, ine ýeke mollary we müftisi we saçyny näme geçin buyrugy alady. Çykşy diýene şulam höküm ulan edýär. Şeriatyň adamdan höküm ulan edýär, bulam eline pistoletli dur, tapançaly. Ýeňtetinden ok berýär. Ine bulan suwdam şol prokuraturadan şol tülçüdem şol bir adam çödýär. Bir haramzada çödýär. Ine şu görgülerin içinde her hilsi var. Şu görgülerin içinde daşar yurtdan barıp humanitar kömek bilen meşgullanıp görenler var. Siriyan arağın içinde. Baryan sen daşar yurtdan bardın mı? Ha, sen Günwatar'ın kapırlarından. Ha, ine gelip şutayda Günwatar şutay koşun geteren yurtlan haramzadylar. Bunun bu näse näme? Sen başaryan bolsaň, şu yurtlara karşı bolsaň, şu döwletiň syýasatyna karşı bolsaň, şu döwlet ýolbaşçylaryny ýöwet. Abi bir güne adat adamlarda näme bu näme? Ha? Humanitar kömek bilen, insanperwerlik kömek bilen meşgullan şu taýp ýükürtýän adamlaryny tutup, şeýdip ýeňtesinden ok berip ýa-da çalyp, şeýdip öldürdiler. Ine. Bulan ine şulan goýdy, suwdam şular, tülşem şular, deriňewjem şular. Ha? Akul sapar, Murat Gurban. Ina sen Al-Julanyň adamlary şular. Al-Julanyň adamlary şular. Ha? Ine şular sen судьялаňam, prokurorlaňam şular. Ertek gün ine biraz garaşyň. Men aýtdyma, men başdan bana desine şu mesele boýunça gepleşige geçmedim. Näme üçin? Sehel wagtyň içinde şolaň ýüzüniň götüniň açylyp başlanjagyny men bilemdim. Biraz garaşdym. Ýam bilen sart açylyp başlandy. Näde? Bular haýwana, bular daşyna wara, möjegiň daşyna diýen wara, goýunyň derisini geydirber. Möjeg bir gün özüni goýuny alyp barar, iki gün özüni, üçüncü gün ýam möjeglik belli bolýar. Ýa-mana olar Hristiýanyň ýolkalaryny otlap berler. Hristiýanyň şol İsa Mesih'iň dowlan gününe bagyşlan bayramçylyklaryna päsgelçilik berip berler. Ýa-mana Hristiýanlar Siriýanyň durly şäherlerine protestçi çykdylar. Täze wagtyň içinde iki gepden içinde bolup beren wakalar. Soňunyň ýerik barjagyny bilýärmi? Men side öňünden aýdyp berdim. Ine soň şuňa bar ýa. Ine soň şuňa bar ýa. Soňky 20-30 ýyllap şuň bilen meşgullanyp gelen adamlar şu gün özleriniň şu niyetinden değerlendirirler ödeyýän. Şunu näme esasyny diýerler? Şunu bular şu İslam dinine düşünşi boýunça diýerler. Ine Kur'an bir de şunu etikat edýärler şunu. Ondan şulan Kur'an barada düşünjesi ütändir ödeyýän. Elbetde ütän o. Bulan ýekece da ütüdi taktikasy. Yani bulan kuratorlar aýdýar, Günwatarly kuratorlar. Ine şu mallary var, şu decjalary. Aýdýar. Indi birazrak sapatyňy ütüdüň diýär. Bolýar İslam halifatyna döredin diye. Bolýar birazrak wagt geçer bolýyn, beýleki diniň wekillerini kelletine malyň diye. Ýöne birazrak şolaň anamyna ýermek üçin, hem häkimiýetini berkitmek üçin häzirse sapatyny ütletmeli. Onuň bularym alýada näme diýär? Sapatlaryny ütüdýär. Ine bulan suwdy şu. Ine şolaň suwdy şu. Alýanlar tutýarlar kimin günden çykdy, kim garşylyk görkezdim ýa, myş aýradym. Goňşudan aýdýar. Ine şu side garşy diýär, wagt etdi şu taýda diýär. Aýdaly sen goňşuň saňa ýamanlyk etmek isleýär. Sen aýdaly sen şu islamçylar bar diýişdim diýmändim. Ýöne sen öldüresi gelýär goňşuň. Barýada ne şu islamçylar şuguldaýar. Side garşy wagt etip ber şu taýda. Islama garşy wagt etip ber. Yeterlik şoň öýde şolar ýaly hatda şugulçylygyň esasynda tökmetliň esasynda näçe ýüz miňlerçe adamlar öldürilýär. Özleri hem öldürenler näme diýär? İtatanýal edip atyp onu musulmançylygyň düzgünni ýa hristiýançylygyň düzgünni ber jaýlanyp bular. Bu dogry getirip üstüni gömüp gidýär. Indi şolaň eden şol jenaýetçiliklerini şu gün näme diýerler bular? Günwataryň başlyklygyna Başar Asadyň üstüne atyp otýarlar. Yani şolaň gömülen jetetler çykyp dura. Şolaň öldüren ýüz miňlerçe adamlar bar häzir Siriýanyň Irak territoriýasynda. Häzir şu Siriýanyň territoriýasyndan tapylýan şu jetetler näme diýär? Diýär Başar Asadyň rejiminiň repressiýasynyň gıdalary diýär. Yo bular hiç tat etmeýändir. Ine bu gan oljaklar hiç tat etmeýändir. Ine şu gan oljaklar. Hiç tat etmeýändir. Olar gire şäherlerine diňe awadançylyk hem para gaçyrtma meşgulanypdyrlar. Medeniýeti ösüripdirler. Ine şolar medeniýeti suňgo ösüripdirler. Awa muzeýine girip medeniýet oljaklaryna girip hemme taryhy suňgot gymmatlyklaryny ýogatýar, dargatýar. Ana şeýdi medeniýeti ösürýär. Ine şu görgülerem daşary ýurtdan baran jurnalistler. Amerikaň
bir näçe jurnalistini öldürdüler. Öldürüp kelletini ketip käbirini ýeňtetini atyp öldürdüler. Britaniýanyň bir näçe jurnalistini öldürdüler. Näme üçin? Amerika bilen Britaniýa araga goşun tartmışyn. Araga goşun tartmışylar bakanlar. Ey bak, bulan ol wara on diýdirýändirim şu Amerika bilen Britaniýa. Şonu diýin bir de garşy düşmançylyk alyp barýan ýalydyň ödüňi diýip düşmançylykly. Biz bolsa sizi aşaklyk bilen ýaralanlar hem maliýeleşdirir. Emma jemgyýetçiligiň gözüne siz biziň düşmanmy diýaly bolun. Düşmanmy diýaly bolup görünmek üçin hem biziň adaty raýatlanmady, görgüli raýatlanmady öldürüň. Birden baraýsa siziň territoriýaňyda bu men tarı kömek bilen meşgul bolan ya jurnalist bolan barsa kelletini alyp öldürüň, ýeňtetini ok berip öldürüň. Biziň düşmanmy diýaly görkedim diýär. Hakyky şu oyun, ine şu görgüli näme üçin öldürýärler Siriýada. Sen ýeter sokanlyk bilen meşgul diýip kelletini aldylar. Tersokanlyk diýen bolar näme diýär? Adam palatmak bilen meşgul bolýan bolsa, ya bir öňdörgörjülük bir zat bilen meşgul bolýan bolsa, ya bir gurra taşlaýan zat diýär, bolly kelletini alaýmaly. Gurhan şey diýär. Ene şunu düşün, şu Gurhany düşün, şonu ýaly. Seni öldüräýmeli ýa hökman ödem ýönemeni de türmäde batmaly. Bular türmäde batany, bular gün alýada kelýän şapýa. Ine bulam Siriýanyň eskerleri. Öz watanyny goran eskerleri. Men ýene bir gede gaýdym. Şu uruş başlandy öwründe Siriýadan gaçyp çykan eskerler bar. Gaçyp çykmaga mümkinçiligi boldy. Şu taýyp gelip sen ene Başar Asadyň rejiminden men gaýtdym, men şoňa hyzmat etjek dälip şu taýda bozgunlyga berseň, Fransiýa, Britaniýa, Germaniýa alýadylar, kabul etdiler. Emma şular näme üçin gaýtmady? Şular öz watan üçin galdy. Şular öz watan üçin galdy, öz watanlaryna şu gan oljak Wahhabistleň İslam halifatyny döretmegini islemediler. Sebebi Başar Asad ýa-da diktatorun bolsa, Başar Asadyň döwründe hemme dinlere de ýol bolly, hemme etniki azlyklaryna, gymmatlyklaryna, medeniýetlerine ýol bolly, ýol berildi. Felsefe öwrenjekmi, teatr öwrenjekmi, medeniýet öwrenjekmi? Öwren. Aýdym saat etjekmi? Meşgullany ber. Emma bulan döwründe, ene bulan rejiminde. Ine saňa hiç adam ýok. Diňe İslami dialogasynyň haýsy görnüşi, Wahhabizm görnüşi. Diňe sen şonu kabul edýän, şonu uýýan, şoň bilen meşgullanýan. Başga zat ýok. Başga zat ýok. Ene şunu adamlar ene şunun kelletini ketip oturan, şunun kelletini keten ýa şunun ýeňsedinden ok beren adamlar ene şuň pugun bular näme etdiler? Geyimlerini çalşyryp, maskalaryny aýryp ene Al-Julanyň ýol başçylygyna şey diýip hökümete geldiler. Ene şular adamlar, bular başga adamlar da ene şu duran adamlar, ene şular. Ene düňkü kelle ketip berenler, ene şuň pugun ene Damaskyň merkezinde ne prezident köşkünde hökümete gelip atýarlar. Bu ganozaklara da ganozaklaryň ýeňişine de eşelle kaklyk elçerpom bilen biziň demelerimiz bayram edýärler. Opozisiýa diýänlerimiz, intellektual diýänlerimiz, aktivist diýänler bary şey diýip otýar. Ýekeje garşy bolsa tapaýyn, bary şey diýip otýar. Yine gelip Allah'ım Rahman Rahim düşündürmeli. Deme Allah'ım Rahman Rahim näme diýip otar bulardan tapawutlukda ýöne ýeke dogum bir dogum çörek diýip ılgap berenokda birazjyk teatrda öwrenýär, düňkü güne öwrenýär, birazjyk regiona öwrenýär. Şulaňa işine ünsürdi. Eder rakelli. Elbette akıl saparyallaryň bilmeýän oturan okşatlar gördü. Ýöne akıl sapar näme diýär? Akıl saparym öz kuratorlary bar berde. Yani akıl saparym çokunup oturan nemeleri bar. Hudaň ýerine goýan adamlary bar. Biden nidi? Yani Macron nidi? Scholz nidi? Şolaň dilinde näme çyksa? Şolaň telewizionyasynda näme çyksa? Ya özüniň ana Şweýçardaky altyn asyryndan, bularga öz altyn asyr bar adamlar. Hem pikir etmeň Türkmenistanyň altyn asyr propagandistik telekanal badyr edip. Ýok, bularga öz goşadyrnyň içindäki altyn asyrlary bar. Gelýärler işden gelip şey edip atýarlar etady kanallary. Olaram şonu aýdýar. Ýok, olar terrorist däl, indi biz bular bilen gepleşige girmeli. Bular tölemedi, ana diýär diktatordy Siriýa halkyny diktatordan halat etdiler. Bular demokratlar. Bular biz diýär ýalgyş düşünipdir. Bulardan terrorist adynama aýyrmaly diýär. Ol akıl sapar näme diýär? Ona ekrana çykýardy. Bu adamlar diýär. Benim şu pikir bilen olaşýan diýär. Bulardan ýa terrorist ýa ada aýyrmaly diýär. Akıl sapar ödüm bilmeýänler ödüm bilýär. Aňyrtyna ýetýär. Ýöne şu taýda propagandasy ala etdi nädir? Bidenyň sırtyndan çykan puh, keramatly puhmuşun, şondan bir döwmüjük alyp ýuwsaňam ýa ýüzüňe çalsaňam sen nurlanýamyşyň diýsen, barp ılgap barp götürüp
Murat Gurban başlıklaryň, tabarykly başlyklaryň, düýüji başlyklaryň ennamlara çaljak şol ýurtça adamlar. Men şunu ulady aýdam o adam. Bular dini sektat ýaly bir mahluklar. Men dini sektat siyasi sektat diýip bir gepleşip etdim. Siyasi sektat bilen dini sektatyň tapawy ýok adamlar. Adamyň beýnisini ýuwansan gutordy. Ol mankurtlaşýar. Sen dinar bol, ýa sen siýasatyň içinde mankurt bol, ki sektat bol. Mankurtlaşýar. Sen beýniň işlemegini goýýar, lowka gutorýar. Sen üçin hakykat gydykly lel. Sen üçin awtoritetiň sen amamyň, dini amamy, tapawy ýok siýasy amamyňmy? Näme diýsen şoňadan çykanda kanun. Şoňadan çykanda kanun, onuň sen amamyň teregim nurdan dolmuş, näden şoň ýurtmaga, sen ýurtýaňam ýurtmaga taýýar adam bolýar. Şoň bary şoň ýaly bolýar gynandak. Häzirni bular nähil pikiri biziň beýnimizde goýjak bolýar. Şunu adamlar, şular ýaly adamlar gelse, Türkmenistana gelse bizi ýene diktatordan halat eder, ondan bizde demokratiýa bolar. Bular terbiyeli adamlar, bular bilimde sowatly adamlar. Ine seredin Al-Julanyň ýüzüne nurany adam diýip otyra. Ine nurany adamlar ine şular, şoň adamlary ine şularyň damagyny çalyp otyr, elimne bıçagyna hedin ine. Şu adamlar at öldürmediler, şularyň hemmesiniň damagyny çaldylar. Öldürem humanitar ilemeýän işgärleri şu. Guraman. Siriýan halkyna ýukardan adamlar tutup damagyny çalýarlar. Ene Palmyra diýilýän ýerde, şol ýa-ni gadymy şäherde 2000 ýyllyk taryhy bolan 2000 ýyllyk köşküň içine Siriýan armiýasynyň goşunyň eskerlerini ýetir edip alynanlar bar. Şolar ertip şu taýda da damagyny çaldylar. Şu taýda jeda berdiler. Näme üçin şonu edýärler? Näme üçin şonu edýär? Ala böyle başga ýok, ýer ýok ýaly. O bu dünýä sivilizasiýasynyň iň bir mukaddes ýeri hasaplanýar. Iň gadymy sivilizasiýaň bolan ýeri, öwrenlik gelýär. 2000 ýyllap saklanypdyr. 2000 ýyllap adamlar gymmatly hukmynda saklanypdyr. Bular näme diýär? Şu iň gymmatly, iň eýwürlýän ýerde adam gany dökýär. Ödem ýöne dökenek şolaryň damagyny çaldylar. Edil malyň damagyny çalarsyn, gurbanlyk berilýär. Tebe bilen Hudaý diýip uýýan adam Allah diýen adamlar bilik goýun. Bular şeytana gurban berýärler. Adam gurban etmek bilen kim meşgullanyp biler? Diňe şeytana çokunýan adam. Ol özüni men Hudaýa Allah Taala çokunýan uýanyp biler. Diline näme çykyp bersin. Bilen edýän işi boýunça bahaýarym. Şunu gollayan adamlaryň decjallar däller kimler? Decjalyň eskerleri däller kimler? Şunu gollap oturan biziň beýnisiz aktivistler, beýnisiz opozitsionerler kim bolýar? Sen şunu gollan bolsaň, gollap oturýarsyň. Sen onu bilik gollo, bilmeýän gollo, ýöne sen bary bur. Senin decjalın ya eseri ya sen decjalın oyuncağı. Ana decjal dünýäni näde bolýar? Decjal diýende dünýäni bir zat edip alsa, şu haramzadalar, şu gara uyuşlaryň eli bilen alýar. Bu torýa onuň teň sivilizasiýaňam hemme adamam medeniýetiňam bu torýa. Ine şu zatlar köp adamlara düşündirip bolany. Ya da ine ýanky täjik bar. İgilçi täjik gan boljak. Öz ýurduna da bar bilen onu şol. Ödem şolar ýaly täjiklerim dolup ýatyr, çeçenlerim, özbeklerim, gazaklarym, türkmenlerim dolup ýatyr. Ýurtlaryna gelse gömgüdene gidýär. Bilen hakyndan çykýar şol diktatorlar bar, Amerikada diýär. Şu kimiň hakyndan çykýar bolsa ilkinji nawatda şolar ýaly gan boljak hakyndan çykýar. Şolar gömgüdene gidirip, ine Başar Asadyň türmelerinden häzir tapylýar. Başar Asadyň türmelerinden tapylýar. Şol adamlar kimlerdir öýdýän? Ha? Ýa-da Gulmatyň propagandasy näme diýär? Oy, näde Başar Asada garşy göreşen revolýusionerler, aktivistler ýa-ni türmede oturýarlar. Näme şu şolaryň bir ýeriniň aslyny görkedenek. Kimden gelip çykypdyr? Kim ol? Dokumenti boýunça kim? Ha? Şolaryň ala we şolaryň 99% bar şolar. Ine şo igilçiler. Başar Asadyň goşunlarynyň eline düşen igilçiler näme diýerler? Başar Asadyň türmesinde oturýarlar. Ha? Türmesinde asyl öldürilipdir, aý näme edipdir aktivistler olar adamlar. Aktivistler şolaryň awlabasy. İçinde iki yaka elbette siýasatçı bardyr, aktivistler. Ýöne men size bir zat aýdaýyn. Şol 2010-njy ýylda ýaňy bolgoýçylyk başlady, ýa-ni igilçiler girip ýerler basabyp başladylar. Şonu şuda da şu İslam halifatyna garşy bolan adamlar çykyp kaçyp gitdiler gorkup. Siýasatçylarym gitdi, opozitsionerlerim gitdi, daşary gitdi. Kimler goşuldy baryp iň soňunda bilen tarapyna kimler geçdi? Şular bilen pikirdeş salafiler, wahabiler geçdi. Şu taýda ýaşap berenler içinde şon ýarlar bar. Ine biziň içimizde de bar ana Murat Garawmdy diýdi, ol Kerimjik diýdi, Murat Gurban ýalyna İslam tarapyny oturup inde salafizmiň tarapyny tutup oturan adamlar bar biziň aktivistler diýenler içinde. Başga da bir geden adamlar bar, atlaryny aýdyp oturmaýyn aktivistleriň içinde. Şular bilen pikirdeş adamlar bar.
Häzir Hudaý hakykatyn Türkmenistanyň içine şolar gelse, häzir iki ilçiler gelse, aýdyr şol adamlar dediň şu aktivist diýenden gelem Türkmenistanyň içinde bolan bolsa, gün şolaň tarapyna geçjek adamlar. Gün tarapyna geçjek adamlar ödem İslam halifatyna gollajak adamlar. Şu gün kune mäder dediň ekranyň öňüne çykanda nämeden bolup kurulýar? Demokratiýa görek bide. Diktaturadan diýilmeli ýa o diktaturadan diýilmeli. Ýöne diktaturaň ýerine şolar ýalgan olacak. Gerek bolansa onu diktatura otur bersin. Diktatura otur bersin diýdir ýa şolaň öňe şey diýdir ýa. Ne şu daşary ýurdun Anglo-Saksonlaryň, Amerikanlaryň teatryny nişan diýdir ýa. Sebäbi şolaň elindäki güýçler nişan. Indi bular soňky 20 ýyldan gowrak wagtda şu kedingine demokratlar diýenden da bunun wataryň ýurtlary. Hemem siýanistlik döwlet da adyray. Indi bular şu güýçler bilen oýnap başladylar oýunlarny. Sebäbi bulara näme gerek? Öz goşunlaryny etmek näme gerek? Indi bulan elinde oýunjak bar. Bulan elinde oýunjak bar. Bulan ýokaryndaky dikmeler gönnen göni Sarawoň agenty ýa-da Massadyň agenty. Ýagny Adraýlyň Massada nemelerin birliň gullugynyň agentleri. Köpüdem johytlerin takmen olary görkezler adetde. Suwutnamasy bilen görkezler. Johytler şulan köp liderleri. Olardan gelýän görkezmäne sonra gassyn almak bolanok. Ina ýanky ýaly, täjik ýaly, beýnisede, Faruk ýaly, beýnisede ýokardan görkezme öyle ýa. Barmaly plan ýer basywan. Plan ýurdu çonmaly. Indiki ýurdumdan biziň plan musulman ýurdu bolmaly. Ýa-da musulman ýurdu. Sonra vermek bolanok. Näme üçin biz Izrail'e garşy hüjüm edemdi? Näme üçin biz Hamasy gollap Palestina tarap gitjek bolamdy? Diýip sonra vermek bolanok. Bolmasa şol ine logika sonra wa. Görüm gidediňde Hamasy golladyň, taýda Araplar golladyň Palestinaň ýerini alyp oturýan jehitler diýip näme üçin gidenoklar, he? Gitmez. Sebäbi olar çöregi şol jehitleň elinden ýyp oturýar. Pullaryny şo taýdan alyp oturýar. Ýaragam şo taýdan alýar. Bir tarapdanam ýanky Arap doganyna birenen ol Saudi jehitler bar. Saudi jehitler, Saudi Arabistan jehitler. Şolardan alyp oturýar. Katarın jehitlerini alyp oturýar. Arap Emirliklerini alyp oturýar. O ýaralar nerden gelýär? Amerika bilen Britaniýadan gelýär. Esasy ýara berýän ýurtlar. Hem Amerika bilen Britaniýa bilmeýänler öýdýän Saudi Arabistanyň, Kataryň dadyň üstü bilen şol Salafiýleň ýanky Wahhabistleň elinde barýan ýaralardan habarsyz öýdýän, habarly. Şonu şo tak ertmek üçin olar ýanky ýaly ýol ulanýarlar. Şolar ýol ulanýarlar. Günden güne beren oklardan şolaň üstü bilen berýärler. Onda olar Salafiýler eger şo ýankylar Wahhabistler öldürür, hakyky musulman hasaplayan olsa barsınlar da, onu Arapları, Palestina'daki Araplar gorasınlar. Gorayan ne alırlar? Gorap bilmedem. Sebäbi ol iş, olar goramak iş, yok bular dolandırıp oturan bu işlerin planında yok. Bulan planında başka dağıtlar var. Öldürün bir yankı teyacıgam gürülesen ne emedin oluyor. Ne Hristiyanların vetber bir sayda diyor. Ona başka milletlerin vekillerin vetber diye. Öldürün yine şu kanalacaklar, şu haramdadır. Bulan içinde teyacıgam ama hemmeten şu damak salıp gören adamların içinde. Yine dek gününe Hristiyanlara bunlar ne elçemez işler. Ne tamam size görkodeyin. Yine Hristiyanlar Amerikan telekanalına görüp atıyorlar. Görkod atıyor. CBN teadiliklerde görkodiler. 2010 yılın fevral ayında 21 tane yankı Müsürlü Hristiyanlar öldürdü şular. Libya varan. Libya diýmegem Afrikan demir ýolundan öňe şol Muammar Kaddafi diýilen döwlet lider tarapyna dolandyrylan ýurtda Libya. Baý döwletdi. Şoňa hatda töwereklerdäki beýlek ýurtlardan işlemäne barýardylar. Ine gazanç etmäge barýarda gidýäňiz size Türkiýe diýene wördi ortaýetdi birazjyk näýlem bolsa Türkmenistana görä ykdysadyýety gowy iş we ýer we neme bar. Aly hak bar. Şeydip gidip gazanç edilýän ýer ýurtlaryň biri Libya'dy. Sebäbi gaty baýdy Muammar Kaddafiň döwründe. Sosial teatradam gaty boldy. Bolelini ýaşap ýördi. Şonu şeydip bulaşdyrdylar daşynda bar. Indi şu Libya barıp tehmet çıkıp görün. Yankı komşu yurtlardan baran Hristiyanlar var. Onun daşından feretsen olar Arap millet boyunca. Ama özde gurunne bular Hristiyançılık kabul edipdirler. Ana şolan bir toporunu Libya'da hatta ursturondan sonra urstur da otayda. Yankı devletliğden öldürdüler. Ondan havas oldu. Şonda da iş yerler var. İş var. Gadan suadi bidip görülü Mısır'dan baran Hristiyanlar 21 saatini tutya gan olacaklar. İna Al-Julani taraftarları şular, idilçiler. Tutup buları Hristiyanlık üçün. O yankı Bengaz şäheriniň aptalam orta ýer deňiz da deňiň kenaryna ertip damagyny çalyp öldürýärler. Şolaňa 21 saatynda ýöne bir gedek bir tapgyrda öldürdüler. Ine şolaň ölenleriniň biriniň aýaly şu. Ine şu Amerika habarçylary Müsür'e baryp
şol işgärleň agla watynyň ýaşan bir obatyny tapypdyrlar. Bir obadan bir şo ýanky 21 adamyň bir 10 ýaşmy 16 tansy bir obadan bolup çykýan. Kaýyrdan gün ortaga gidende şolary ýaly awur diýip bir owaçyk bar eken. Şolaň obatyna baryp ine şol öldürilen damagy çalynan şu görgüli hristiýanyň garnaşlaryny tapyp aýallaryny ýankylan enatalaryny. Indi şolaň suratlaryny ba, şolaň suratlaryny. Şol dinlerinden dänmeýän hak iş üçin, Hudaý üçin gurban bolan. Bular dinlerinden dänen oklar. Bulara öňünden şert goýarlar olar. Bizim Wahhabizmi kabul etdiň dinimiz kabul etdi. Ýok diýip biz dinje ýüze urjakka itham etdikden ýa biz itham ýas biz Hudaý ýas. Şolar öldürdiler, soň näme etdiler? Şolaň şäherjigindäki hristiýan awadatxanasyna ýanky şehit bolan gahrmanlar, din gahrmanlar hökmünde, hristiýan gahrmanlar hökmünde suratlaryny goýupdyrlar. Ine İsa peýgamber memesinde merkezinde ine şo görgüler ine şu hristiýanlar. Şolaň günäti näme? Şolaň günäti şolaň hristiýan bolanyny üçin. Gurbanna hristiýan bolan üçin damagyny çalýarmy? Bular bady ayat. Belli bir ayatlar görkezýärler, men tek onu size de görkezem. Bilen öz düşünüşi var Gurban. Nikah berigen aýdýar Gurban odat ýok, Gurban odat ýok diýip. Bular tapýar da şol. Şolaň tapyp şolaň ulanýan ayatlaryny men aýratyn öpdeşikde görkezem. Bular Gurhana talgylanýar. Şolaram gollap otyr, akol taparam gollaya, Murat Gurbanam gollaya, gahrman otyr, diýejiňem gollaya, aktivistleňem gollap otyr şolary. Gollap otyr ene şolaň damagy çalanlary, bular däl, şolaň damagy çalanlary şu görülýän da damagy çalanlar gollap otyr. Hristiýan bolan üçin hawa damagy çalmagy natip diýler. Ene şey diýem deňiň garatyna çykaryp şu görülýän damagy çaldylar. Ellerine pıçak ba diňe. Mal soýan ýaly deňiň garatyna damagy çalyp gany dökdiler deňiň içine. Ýöne şular dinden dänmedi. Dinden dänmedi. Ödemine ştaýda diýär, videos joy diýär. He didn't deny Christ when beheaded. Aýalay diýär. İsa'dan İsa peýgamberden ýüze gurmagyny talap etdi, emma şol talap edipdir men ärimden ýa emma diýär ýüze gurmandyr diýär. Şoňa da hormat goýan ýa men ärimiň diýär şo gahrmançylygyna hormat goýan. Ine eneleri aýallawanlary ine bokurda boýunlaryndan öz dowanlarynyň agalarynyň inleriniň şol öldürilenden suratyny asyp otýar. Ine birden çağalar ýetim aldy. Islam dini şeýlemi? Islam dininiň Gurhanyň etdirýän zat dämi şu? Ýok Gurhanda ýok diýen bular aýdýar badiýa. Adamda dinleýän bular badiýa. Aktivistlerin içindäki salafilerin badiýa Gurhanda şu zatlar. Olar häzir aýtmaz, olar tek özlerini aýtmaz, ýöne şular gollap otyr dämi? Şular gollap otyr. Şular gollap otyr. Inni bula biletdik büsürden gelen 20 san hristiýan idi. Soň aradan 2 ay geçen soň aprel aýynda. Bula ýanka fevral aýynda boldy. Ondan aprel aýynda Etiopiýadan var hristiýanlar 40 olaýyny tutdular bular. Ine şu taýda da görkezýärler. Etiopiýaly hristiýanlar öldürilmegi. Ödem olar 2-e böldüler. Seret bu ýanky däl bu ýanky. Ýankylar garaşyklydyr hemmeti. Ýene de edil şoňa meňzeşlikde bu görgüllerim Etiopiýadan şol Liwa işlemäne baran dähmet migrantlaryny hristiýanlar tutýarlar. 40 olaýyny tutýarlar. Şoň belli bir bölegini olaram ýene de şo deňiň garatyna getirýärler. Bengadi şäherine. Liwa. Olaram talep edýärler. Benim dinimizi kabul edýärmi? Ýok kabul edýän. Ben damagy çalyp öldürýärler. Özüňiz seredin. Şuň diýýän adyna. Şuň diýýän adyna herim ortagyda wagt edýänler bar, öldürmeden ýöňýär. You will not have a safety even in your dreams until you embrace Islam diýär. Näme anagladýar şu? Siz diýär hiç ýerde howpsuz dälsiňiz diýip tomoşaçylaryna ýüzlenýär. Bular şu nemäni bar? Şu videolaryny öz saytlaryna goýup geldiler. Şu gyrgynçylyklaryny alýarlar da saytlaryna goýýarlar. Öderim aýdýar. Akul sapar diýär. Muhammed diýýär. Murat Gurban gördü ýa, näme diňe diýän adamyz dik geldiler. Bizden ok bular. Ýöne telekanallarda görkezenlerini edil şu damagy çalýan ýerleri näme aýyrmaly bolýarlar tebe umuman jemgyýetçiligi görkezmek bolmaýan ýerleri bar. Ýöne dron edil şu damagy çalynyp durulan ýeri açyk görkezen videolar amma men ýöne goýup bilem okutay. Indi ben ýöne diýen söz ne seredin? Siz diýmek bilen näme diýdi? Tutuş dünýä jemgyýetçiligine ýüzlenýär. Tutuş dünýä jemgyýetçiligine ýüzlenýär. Başga dinin wekillerine ýüzlenýär. Buddist bolsun, Ýudaist bolsun, Hindus bolsun, kim bolsun.
ödem musulmançylygyň içinde hatta şaýy bolsan olar da ýollanıp otyr. Siz diýe tädiýe islamy kabul edýän şaňyz, islamy ödem diýe embrace diýe kabul etmekde, gujuklaýan şaňyz, islam dinini garbap şeýdip kabul edýän şaňyz, siz hiç ýerde diýe, hiç ýerde. Abad dältiňiz diýe, howpsuz dältiňiz, biz sizin ýyňyzdan ýetersiz. Dünýä jemgyýetçiligine haýwat atyp otýar. Ine bilen geçecek zady. Ine hasaplaýyn ine şu Al-Julani şu aşagynda, ya şu aşagynda, şu maskan aşagynda Al-Julani dur. Ine bular näme etdiler? Ine bular gördüler, dünýä jemgyýetçiligini tamam çaljak bolsaň ilki anamna girmeli. Anamna girmeli. Häzir bular näme başlady indi? Öz kuratorlarynyň maslagaty bilen bu watardaky demokrat boşa durnalşyndaky kuratorlarynyň maslagaty bilen iňişlerini ýetip başlady. Näme etmeli? Bor geljekde ders bolady. Siz geljekde dersiňiz bolady diýe. Ýuwuşlyk bilen adamlaryň anamna girmeli. Anamna girmeli, indi bulan eşigini geýmini, birazjyk iýmijini ýetip başladylar. Bular öz ideologiýasyndan el çeken o adamlar. Şular öz ideýasyndan el çekenler öýdýäňiz. Ya şulaň Burhan aradaky şu olarky düşünjesi ýetendir öýdýäňiz. Ýeten ok. Bular diňe häzirlik çawaglaýynça öz iýmişlerini ýetdiler. Ondan ýanky adamlaryň bir toparyny bular nirde gyrdylar. Bir bölegini biz aýtdyk, ýanky jeňinden garasan ertip damagyny şaldy diýdik. Ýene bir bölegini bular ýanky çölüň içine atyp öldürdiler. 40 goloy Etiopiýa hristiýanyny öldürdiler şeýdi. Bu näme? Hristiýanlar Allah diýen ok, Bog diýe, Hudaý diýe, Allah diýen ok. Wahhabizmi kabul eden ok. Ha? Paçkala öldürdüler. Inhada Siriýanyň içinde bolan waka. 250 tane eskeri birlikde ele salyp barna atyp öldürdüler. Edil itaat öldüren ýaly. Ine Siriýede bolan waka. Ine Al-Julanyň nökerlerini eden zady. Herediň eşiklerini saparyp Siriýanyň eskerleri watanlaryny gorap ýören bolýa diktator rejim dur. Ýöne öz watanlaryna islam halifatyny göredilmek isleýän okşular. İsleýän okşuny. Şoň üçin döş gerip göreşdiler. Bolaram tutup herediň geýimlerini çykardyp maskara edil mal süren ýaly sürüp äkidip näme diýerler tamam? Ýatyryp hatarlap ýatyryp atyp öldürdiler. Birlikde 250 adam ine. 250 tane adam ine ödem Amerikan CNN telekanaly aýdyp otýar. Ha? İslam dini şunu wagt edýär dämi? Şeýlemi? Ýok diýersiňiz. İslam dini şunu wagt etmeýän bolsa, onda näme şu gollaýaňyz? Onda näme şu ganojoklar gollap otýarsyňyz? Al-Julanyň eden zatlary şu. Ya ine bir da şolan basyp alan ýerinde her bir ýerde. Ine 2016-njy ýylyň nemesi, bary ýogmundan 8 ýyl bolal, ine Britaniýanyň Daily Star gazetinde çykanda saýtynda. Açyk görkezip dur şolan ýanky idilçiliň, salafiliň Irakda, Siriýada basyp alan ýerlerinde ine olar öz häkimlerini gurmaýarlar. Häkimiýetlerini ornaşdyrýarlar. O zaman olar näme edip başlaýar? Islamyň düzgünlüğini gire diýerler. Ýani islamyň düzgünlüği boýunça sen aýtdyň bir kese birine lak attım. Birinin başkalarına lak attım. Ha, öldürmeli. Öldürmeli. Ya sen aýdýan, mene musulmançylyga ananam mok diýen. Hristiýançylyga ujok diýen. Onan bir şugulla ya. Musulmançylyga ananam okşa diýip. Ha, sen islama dil ýetirdiňmi? Gel, kelläň alal. Ine hakyky bolup duran waka suratlary. Şu suratlar, şu salafiliň öz websaytlaryna goýan videolaryndan alynan kadrlardan suratlary şular. Ha, kellesin ketip dur ine. Jemgyýetçilik teredip dur. Üşüp teredip durlar şundan lezzet alýarlar. Lezzet alýarlar. Sebäbi bu näme nämemişin? Ay islam barada bir ýere direktat diýipmişin. Bolly gutordy. Höküm çykardy, 2 tane adam gapdalla durýar, ahun amin diýä. Kellesin almaga men näme berýän diýä. Allah Taala adyndan ejin berýän. Hudaýyň adyndan Hudaýyň yaradan bennetini kellesini almaga, şu haramda adalan biri çykýar adam oğullasy müftisi. Ine şular ýa köpçülik bilen jeda berilýär, ýa-da teredin ogurlyk eden adamyň elini kesmek näme prosedurasy. Teredin lede talip üýüşüp durlar, gan oljaklar. Ha, Siriýany adat etmäge baran şular şul. Ine Murat Gurwanyň, Muhammed Diýejiň, Akul Saparyň, Saparyklyň bu tarapdarlar şular. Şular. Näde ýeterin elini kesişine. Elini kesip aýyrýar. Soňra şular şeýle bir rehimdar, bilen doktoramma. Bilen kaptanla doktoramma, teredin kesilen eliniň ýanky gan apdyran ýerini sarap, ýanky şo taýyny näme diýerler. Ýöne el ýok uny. Eliniň aýaty ýok gutordy. Ýöne teredin nähili adam hokunyny ala dedilýär, şeýlemi? Ha?
Murat Gurban diýýji, "Ine adam hakyny alady diýem, elini kesdi ýöne seredin, elini sarap tura, eline belki dermanjygam çalanyrlar." Şeýlemi? Ha? Näme etmişin bir zat uğurlanmışın. Ya da ine seredin haça süýleýärdir o. İsa peýgamberiň edilşi ýaly haça berketip gidýärler. Te Hristiýançylyga da bularda hormat ýok. İsa peýgamber şeýdi öldüripdirler, bunam şeýdi öldürmeli ile ýaly näme bar. Ine seredin ýene de el çapylşyga, elin çapyşyna. Adam mary ine üýşüp syne diýerler. Ödem seredin eliniň goşorundan ýüp bilen daňyp bir ýere çekip dur. Zıngılıp gider ýaly, çapan wadyna zıngılıp gider ýaly. Beýleki hem paltany goýup üstünden hem çekiçilen urýar häzir. Ýiti it çapýan näme bar? Paltany görnüşi. Şonu goýup üstünden hem häzir ana kuwalda bilen näme gurup elini çapýar. Näme etmişin uğurluk etmişin. O uğurluk eden wada näme ýurdun konstitusiýasy ýokmy? Türmeye batyp bolanokmy? Näme üçin elini çapmaly? He? Näme üçin elini çapmaly? Ya da ine kellesini alıp dur. Şunu adamdan ödem ullu kamır günah hem yok. Näme üçin sen kellesini alýan? He? Sen yaratdyň muny, kellesini alar ýaly. Ha adamlar ine sizin demokratlaryňy da, he? Umulenem çaklanan o adamlar bular hatda çağalan kellesini aldylar. Ine çağalan 12 ýaşly ulunjyň kellesini aldylar. Aleppaň etjeginde al nusran adamlar ine Siriýan adat Siriýa armasy diýen haramzadalar bar. Al nusra bar koşuldylar. Al nusra hem bilýän al nusra. Şu Muhammed Al-Julanyň Hayat Tahrir Aş-Şam diýen guramasynyň öňkady ine şuňa şo ýugurdy Al-Julany ýol başlygy edip oturdy. Şul toparyň adamlary gan ojaklar şu 12 ýaşly çağan kellesini kessiler. Näme üçin? Önem şu çağa bilýänmi näme? Şu Aleppaň ýanyna Aleppa şäheri we Halap şäheri. Halap diýärse, Halap şäheriniň ýanyna Palestinden lageri bar, bozgun lageri bar. Şu Palestinden bozgunlar lagerindäki käbir çağajyklar Siriýan halkynyň, Siriýan goşunlarynyň tarapyny tutup şu igilçilere garşy göreşýär. Göreşipdirler. Yani şolaň birem ele düşýär, 12 ýaşly oglanjyk ele düşýär. Palestinli ödüşü. Yerli Arap däl, yerli ýanky Siriýalylar. Onuň bu hem näme? Sen niye eliňe ýara galyp bir de garşy göreşipdiň? Indi sen başyň kellen kesmeli bular näme diýär? Ne şular? Al-Nusra, Al-Julanyň adamlary. Näme diýär? Ödem kellesini kesenne maşynyň nemesinde, şekerinde, maşynyň ýerinde kuzowuna ýatyryp kellesini şutadan tallap kellesini kesenlerine şoň suratyny alýarlar, videosyny alýarlar. Şoň suratyny alýanlar kimlerin de seredin şu taýda ýörüýte strelka bilen görkezlenir. Ýaýjaгач bilen görkezlenir. Näme bilen, peýkamçyk bilen. Näme şu adamlar bilýän kimler? Şu adamlar Günwatar tarapyndan maliýeleşdirilýän Ak-Kaskallar diýen gumanitar antanperwerlik guramasy bir gurama bar. Ak-Kaskallar, belli kaska diýip. Şolar ana şu guramaň wekilleri, ýöldürem hememişin şular şu Al-Qaida, igilçilerin kontrol edýän territoriýasynda gumanitar işler bilen meşgullanýar. Ýani adamlaryň aradasynda diýämişin, şolara iýmit berýämişinler, şolaryň haglygyny bejerýämişinler, öldürem näme diýär? Şu ýanlarynaky islamçy haramzadalar, salafiler. Şular ýaly çağalan kellesini kesende de şondan lidet alyp şonu surat alýarlar. Şondan lidet alyp şonu suratyny alýarlar. Inde şolaň üçüsi şol Ak-Kaskallar diýilen gumanitar guramaň agdalary ine şul ine näme görkezlen. Ýani naýda bilen. Bu hem ine şu. Bulan ýanynaky ine bu goýok koýnak bilen şolaň fotosuratçy. Şu gumanitar guramaň ine şu çağalara bombalandy diýen bol bir ýerde surat alyp ber, bu taýda bir surat alyp ber. Şu taýda şolaň suratyny alan şu haramzada eken. Buň üstüne hem Amerikan jurnalistler açar o adamlar. Şu makalany taýýarlap şolaryň üstüne açanam Günwataryň jurnalistleri. Orsun propagandasy, käbiriň aýdarsyň, orsun propagandasy, orsun propagandasy. Orsun propagandasy näme şol? Orsun propagandasy näme şol? Günwataryň jurnalistler şolatlary jan nagir diýenler, şolatlary niýet hagyryp şolatlary şu hakykatdan bilinmeýän isleýän adamlar şolatlary derňäp üstüne açýarlar. Bolan gumanitar gurama diýilýänler kimler? Olar hem terroristler. Terrorçylaryň bir toparyndan gumanitar gurama ýahan bolýarlar. Sizler gumanitar işler bilen meşgullanýan olanlar. Hawa. Tamam şu taýdan näme diýär? Olar näme bilen meşgullanýarlar? Şu terrorçylaryň territoriýasyna bir bomba gelip ýa-da bir şolaň haklap oturan territoriýasyna sypdyrylman, haklanyp oturan adamlar bar. Ýa-da şu terroristler çağalar zatlar. Şolay daly Başar Asadyň harbylar tarapyndan atylan raketadan zatdan bir çağa ýa aýal yaralan aýta.
Ödem terrorçyň şagaty, terrorçyň aýaly bolýa, bular terrorçylara garşy atýar-da. Şonda yaralan aýta näme diýär? Ýa-ni humanitar gurama diýilýän bu haramdady oýnatdylar näme diýär? Öýlerim terrorçylar. Barıp şolaň suratyny, videosyny alyp daşary çykarýar. Ine paraha diýilatyň ýaşaýjylar yaralandylar. Ne aýallara, ine çağalara ok dögdi, näme etdi diýip bara. Günwataryň haramdady nemeleri var. Oyuncu haber ferişteleri. Şondan gokdurýarlar. Ine diýär? Diktator Başar Asad ýa-ni paraha diýilaty gyrmak bilen meşgul. Toy teröristlerin yerleşýän ýerine onda raket okunam, top okunam işlat atmaly bolýar. Günwataryň haber ferişteleriniň propagandasynyň logosu şol. Şonu adamlaryň beýnesine goýýar, ýürüýçe diýär bular. Ýürüýçe diýär, ine diýär, şo diktator bolan şunu atýar da diýär. Şu tak diye, bu tayda diye paraha değil at otira. Dün diye paraha değil at olsa sen neyim için kaçıp gitmedin terörçüler gelmeyaka? Demek ki şolun taraftarlar. Ya da şu terörçüler bile gelipsin şu tayda. Şolun sen şolun şağa diye, şolun garındaşı diye. Şu tayda da şu bolup duran ganlık şutladım sen lezzet alıp otuyorsun ala-alaşyan, uyudun gatnaşyan. O bilen çağalarım gatnaşıp ber şu yankı ganlık şutlu. Ayallarım gatnaşıp ber. Häzir onam görkezem suratly. Indi şolara garşy sen hiç tak ok atmaly, lal. Ok atsaň birden nidaý bok diýerler, Hudaý taklan birden çağa yaralandy. Ya çağa öýle aýdy. Bu näme bolýar? Ganhor diktator Başar Asadyň inha edýän işi genosidi öz halkyny berýär. O ölýär, ol köpesem daşyndan gelen haramdady. O ýanky täzik ýaly, ýok ýaly nemeler köpesi. Ine şu Günwatanyň propagandasyny edýän dady, ýani birinden diktator ýatacak bolsa näme diýär? Terror surady. Öldürme alıştırıp uğra diye. Onun ona karşım uruşu uğrayan oluyor. O kendi parakada yiratı kırıyan, okatma bärik diye. Bunlar karşı okatma diye. Onu sen neyati korunmalı teritoriyan. O. Yani mecitlerden o cedcalan sen neyati korunmalı. Burada değil, korunmalı. Orada sen ok atardın, top atardın, topun ok atarsın, uçurdan ok atarsın. O bu neyin içinde bir gün. Neyine bilmiyorum mümkün. Yöneten terörçülerden burada değil, korunmalı. Bunlar sonunda lokan propaganda yatadılar. Onun himi kıyara attı diýen neme tudurýarlar. Ýa-ni akaskarlar diýilýänler we humanitar kömek etmek bilen meşgulanýan kişiler. Şolar öýleri baryp bir zat yaran bolup, bomba yaran bolup, himi kıyın neme yaran netijesinde çağalar ine demal bilmän ýa titrep atýar diýip bir spektakl oýnadylar. Oňa bir saçyldy. Tebiň şu spektakla gatnaşdyrylan bir çağaçyň kakasy, çağaçyň kakasyna çağaçyň näme diýerler? Çağaçyga kökö hüjü berip ne şunýa letdiýä titren bolýa. Bizem seni suw bilen ýuwan bolsa diýen bor. Ondan saňa hüjü kökö berer. Şunýa istinary oýnap, soň çağasyny ýerine ura diýerler. Onun kakasyň ýanyna gelýär, kakasym soraýar, näme ölme jyklaysyň näme diýär. Şunýa bir zat oýnadyk diýär. Ýagny bize diýär, ýa-ni bize gazdan dem alyp diýär, bize näme elbet bolan ýaly edip titren diýdi diýär, näme etdi diýär. Soň hemmemiz zarga gaýtdyk diýär şagylar. Bunun kakasy onu çıkarıyor, yurtdan çıkarıp getiriyor, hatta gaga geliyor. Gallandiya gaga geliyor. Jurnalistlerin önüne pres konferansı veriyor yankın kakasy. Sebebi şular gelmeyke Başar Asad'ı ayıplap bir giden propaganda başladı. Ine diye Başar Asad diye öz halkına karşı kimiki yara ulanıyor, raket ulanıyor. Ine şondan ine şon kadrları, ine şon videosu diýen bularym ýa-ni humanitar gurama diýilýän haramzadalaryň yalan nämäni spektakl çykarýarlar. Ondan hem bu taýdaky haramzadalar öýlerim bilýär oýnalýan oýny şu taýdaky habarçylar şendi. Bundan uly gokduryp ýa-ni fake ýasaýarlar. Ondan bu zatlarym görüp bu kakasy görüp ýa-ni çağan kakasy görüp bu ýalana çydap bilmeýän şu taýdan gaçyp çykýar. Gelibem ilki bilen ortalyň jurnalistler bilen habarlaşýar. Hebe bu ortalyň jurnalistler ýüzü taýmada Günwataryňkylar beren ony. Ortalyň berse de ay ortalyň propaganda. Aw gelen adam araba o şu taýdan geldi, şol obadan gelýär. Ondan bular näme etdi bolýar? Ortalyň propagandany etmeli. Ortaýadyň hökümeti gurnady. Gaga da gurnady. Ne şunu öýdün gurledim. Sonra öýdün. Nirde öňüp etipdir adam familiýasy näme? Ýa-ni oýnalan oýun nirde oýnaldy? Oňa kim gatnaşdy? Haýsy çağalar gatnaşdy? Sen çağaň dostlaryna haýsy gatnaşdy? Hemme şaýatlyk görkezmesin. Getirip oturtdular Gagada ýürüýse Gaga şäherine Gallandiya Gaga şäherinde ýürüýse bir konferensiýa dalyny arenda alyp kärende alyp şeýle presensiýa geçirdiler bolýan. Pikir edýändir şoňa Günwataryň habarçylary barandyrlar. Barmadylar. BBC, CNN, CNBC yankı esasını emede Euronews barmadı. Sine
şu hakikati açmak istep beren görgüli gün watarın jan koyar nemeler var. Yani jan şulatlara gıynap yakıp beren doğrusul alternatif medya terişlerinin jurnalistler vardılar. Şolar yazdı. Şolar yazdı. Yani onu bilen gıdıklanan adamlar onu okap gördü, olan suratından, videosundan gördü, çıkışlarından dinledim. Men hem dinledim. Yöne bu tayının göz alternatif telekanalları var. Koşadırının içinde. Bulan göz alternatif var dedi mi? O kanallarda beren onu. Akolda bir şey diye baştan böyle Şivesya'da göz alternatif. O görüp bilen o. Şolat gıdıklanan o. Ya Muhammed Yüzü var Kanada'da göz alternatif açsa görüp bilen o zaten. Sen onun için gıdıklanıp görmeli. Sen onun için yani erkin fikirli jurnalistlerin alternatif saytlarına, web saytlarına ya kanallarına oturup şolatlarla gıdıklanmalı. Ha? Yani bizim hayat aktivistimiz şolatlarla gıdıklanyanlar ödüyen. Gıynatak da içinde mene görünmek şolatlarla gıdıklanıp şu maglumatlarda havarlı adamlar. Ona şunu şey getirmeli oluyor. Şey düşündürmeli oluyor. Eninde yankı nemeye geliyor. Bulan yankı eden cinayetçiliklerine. Indi şular kimlerdir ödüyen? Şu görgülü var ha, Yezidi deyip neme var? Kurtların bir öz etnik ağırlıkları var. Yani Kurt milletinin bir nemesi var. Tayfası var. Yezidiler. Bulanım öz dini var. Yöne dinin düğünne Musulman nemesi duruyor. Topuçuluk taglimatı duruyor. Bulan dinin düğünne. Indi şu görgüller var ha, şu görgülleri. Şular ama adam hataplanıp, şu an Vahabistler var. Şular adam hataplanıp. Indi şu Yezidi din hakkında gurrun etsen oturmalı. Bu uzak tarih var da. Indi şu da yönemen var YouTube'a girip Yezidi Survivor yani dirge alan Yezidler deyip yazsam da İngilizce. Şu yankı gan horlan var, yankı Vahabistler. İgilçiler şu eden cinayetçilikler hakkında bir giden tacaklı videolar çıkıyor. Şu görgüller var şular. Şu yankı haramzadalardan kötünün Yezidi ayalları öldürem näme diye 13 12 13 yaşlı çağaları şu kız yaşlar zorlap bular var edil yankı prostitut ulanyalar bir taraftan. O zaman ya da sen ya hizmet etmer, kulçuluk yapmadın şekbel bolmasa öldürüyorlar diye. Bular men näme düşünürler? Yankı Vahabistler. Kur'an diye ayeti var diye. Yani sen ya hadi İslam dinini kabul etmeli ya. Ya da sen paş tölemeli. Yani dirge alacak bolsan sen paş tölemeli. Şoň üçin ya sen paş tölemeye pulun yok mu diye. Onda diye sen ya çelim bile üzüş diye. Eredin musulmanyň öýlerine musulman diýen adamdan gediýän zady. Şo ýanky Yezidi gyzlar var, şular tarapyndan zorlanyp soň halas bolanlar. Şolar aýdýar. Bir de diye paş tölemekligiň düzgünini bular şeýdip goýarlar. Yani onda sen maňa diye çelim bilen üzülüş diye. Senin öldürem ayally çağılı adamlar. Şonun köpüdün şol işe diýenler var, ayaly var, çağılary var. Şoň daşyndan ýanky Yezidileri indi diye, ya men sen damaňy çaljak. Ya sen İslam'ı kabul et. Olar İslam'ı kabul edýär. Bizim öz dinimiz var, bizim öz ananjymyz var. Men onun dinçe ýüze urjak geldi. Onda ya men seni öldürmeli ya da diýär Kur'anyň şu ayeti goýunça, ödüm ayet baş on ayet. Yani sen targıt төлemi. Olar näme diýär? İgilçiler, bu salafiler, mollalar, ahunlar. O targıt diýär ne diýär? Hukman pul görüşünü düşünmeli ya. Sana hizmet edýän üzülüşüp bilerdi. Yani sen hizmetin etsin diye. Ayağın ýuwsun, eliň ýuwsun, sartyň süpürsin, laharyň şek bersin. Muduna. Şolam halgyt. İslam dinini kabul etmejek bolsa. Bular näme diýär? Ondan maňa aňryk geçýär. Bular aýdýar, "Hä, sen ýaşy gyzmy? 13, 12, 13 ýaş, 14 ýaşly gyz ýagaşmy? Hä? Onda meni nerede çaljak? Sen şeýdi üzülüş. Men seni jins gatnaşan etjek." Şey diýerler. Ine sizin salafiýligiňiz ne diýen zat adamlar men bunu oýlap tapamam. Şo gyzlar gurrun berýär. Ine şu taýda görkezýän gyzlar gurrun berýär. Inde seredin şulaň içinden kötününden biri görgül var çykyp Germaniýa var ýa-da. Germaniýa var ýa bolyn. Germaniýada şu öýdüni zorlan adama duşýar. Seredin. Yezidi survivor calls on German authorities to Jirin at biri. Häzir dur ine. Şu taýda Yezidi girl faces her Islamic State capture in streets of Germany. Şu Frans 24 telekanalına berilen gepleşik şu görgülü var şu gyz. Germaniýa gaçyp gaýdýar Siriýadan. Germaniýa bunu kabul edýär. Germaniýa kabul edýär, oturum berýär. Günden bir güni Germaniýada Berlinde
Tewda Amerika'da girdim bolýan ya, öňümden pet diýär. Meni zorlan, näçe ýyllap meni zorlan, islamçy terrorist ol ýa-ni igiliň agdaty öňümden çykdy diýär. Şol oglan çykdy diýär. Men onu şeýle bir tanaýan diýär. Men hemme bir nemelerine çenli diýär. Bir ogny goşok alamatlaryny ýüzüniň hemme nokadyna çenli bilýän ol adam diýär. Gördüm, gördü diýär meni. Benim durdu diýär. Durdu da men gözüme görnäme şu ýurtda diýdi maňa. Şu ýurtda galsan gözüme görnäýsen, indi men seni öldürün diýdi. Göni ödem Berliniň feudal merkezinde göni ýüzüne aýdy şo ýanky Yezidi gyýdym. Yezidi gyýdym. Olga gaýdyp garnaşlaryň ýanyna gelýär. Zata tanyş bilişleriň. Olaram barıp polisiýa ýüz tutýarlar. Ýa şu feudal merkezinde sagat plançalardan şu waka boldy, şol adam bilen duşuşdy. Ýa şol islam ýanky igiliň şu gan oljagyna siz oturum beripsiňiz, onu stadiýa ýaşap. Derňe geçirenlerler ödýäm, şonu bar gözländirler ödýäm, otady kameralar bar, feudal merkezlerinde karmy, her adamda kameralar bar. Desini tapyp bilýär. Bir aýlap garaşdym diýär, jogap gelmedi diýär polisiýadan. Sonra ne edipdir şu ýanky ýedi ýyna aýdypdyr araga. Aragyň demir galygyndan. Araga aýdyp indi ýanky interwiu etýärdigem Aragda geçirýärler. Olam aýda indi Germaniýa hökümeti soň jogap bermedi diýär. Indi jogap berende bermände näme diýär, men bar bilmeýän. Bir aýlap jogap bermediler, bir aýlap menden habar tutmadylar diýär. Biz polisiýa bar. Arada ýandyga diýär. Şu zatlar näme şunu edilýär? Şu zatlaryň aňyrtynda ýene de şu haramdady, şolaryň sponsorlarynyň oýuny ýatyr, hap oýuny. Şu taýyny indi şu salafiler bilen doldurmak. Siz anan ýa näme adamlar? Şolaryň proýekti bar, şu taýdan gelýän haramdadylar ýöne kabul edip oturýar. Näme aktivistlermi Türkiýeden çykaryp şutak getirbilem dok. Yo bizde diýen täkdiýen onu seyretmeli näme, emma aňyrdan paçkylak getirýärler. Ine ýan ýakyny şeňde Germaniýa her ýylla şol Irakdan, Siriýadan, Awganistandan gan oljak. Ödem köpüde şolan bar terrorçylar, şo salafi ideýasy bilen ýaşap beren ödem erkek adamlar. Şolary milyona gara her ýylla milyonlap kabul etdiler o. Fransa, Germaniýa, Britaniýa. Näme üçin olaň gelmegine kynçylyk ýok, ha? Olara näme üçin aňsatlyk bilen oturma merýadat. Näme üçin hakyky aktivistlere, onda ben aktivistlermi diýýär, beýlek aktivistler ýaly hakyky siyasi aktivizm bilen meşgullanýanlar näme üçin onu ýaly gujaga karşılanok. Sebäbi bilen öz plany bar. Bilen öz plany bar, Ýewropany şu gan oljaklar bilen doldurmak. Onuň şu täze dünýä tertibi düzgün ýylýan bir zat da bilen taýýarlaýanlar. Şol dolandyrylýan hawasyň esasynda döretmeli. Onu ananyň bir ýüngünden aýdylan zat bu proýektiň hemme çyzylan proýektleriň ýa tekstlerine çenli okulan ol ýöwrenlen. Bular kän gidläwän durjak bolanoklar. Dolandyrylýan hawasy ýylýan bir zat döretmek. Ondan soň bular özleriniň şu äjitmäjitlik ýa-ni nemesini urnaşdyrmak sistemasyny tutuş dünýä boýunça, Ýewropa boýunça. Şoň şunda guşak alyp ýöne garşy alyp oturýar. Indi soň kuwatlar ýöne nemeden bolýarlar? Ay ýok, bizim oňa da nem etmeli, çäk girmeli, kontrol etmeli, näme etmeli. Amerikanyň şu günörte hereketleriniň açylyp goýulmagy şu Biden tarapyndan, Biden hem şol körgü güýçleriniň oýunjagy da. Günörte hereketlerini açyp goýup, ol diňe Meksikanlar ýa bir Kolumbiýaçlar kabul edip oturan ama islam ýanky şol islam döwletleriniň baran ýanky ýalgan oljaklar amma olaň içinde bir gidýär. Olaram kabul edip oturýarlar. O taýynyň hem şol plany şo taýdy. Şoň bilen baglanşyp. Ine bulan ýanky tarapy, şol bulan edýän şol sahna arasynda oýnap planlaşdyrýan zatlaryň bir bölegi. Indi biz aýtdyk ýanky dini başga bolan ýeridi bolsun, Kürtler bolsun, şaýlar bolsun, olaň ýanky çaga çuwa diýmän gyýyllaryny şeýle daýaladylar bular, aýallaryny. Emma bu ýanky salafistler öz aýallaryny näme bilen meşgullandylar. Olar o zatlary görüp turup bir protest bildirmedimi kadiýan sonra bir de çykmadymy ha? Şonu gidläp edýändirler öýdýän ýanky gizlik çagalar bular zorlap berler, ha gyz çagalar. Yo, olar näme diýär? Olar hem şu ýerlerini gidýän işini golla görýärler, şolaň bahyp alan ýerlerini. Inha şolar, ine salafiýiň aýallary şolar. Ha? Şular watan uğramany bardymy şular, ha? Şular demokratiýa uğramany bardymy? Ýene bir gedek ýüzlenýän Akul Tapar, Murat Gurbanov, Ýöjü, inha şu siziň ýanky demokrat Al-Julany bilýän adamlaryň şoň ýerýänden aýallary şular. Gan oljaklar, daşar ýurtdan baryp, ine ellerine ýara galyp, ine orsiýetli şular, iki tem. Ine
Demokratik urmana bardy ha? Ne demokratik urup berler ellerine yaragalyp. Ölerim köpete daşar yurtdan waran haramzadalar. Heleyler, ayarlara mana gizlik çağalar ne daýlap berler. Ha? İslam dini yol berýär şuna şeýlemi? Kürtleň 10-12-13 ýaşly çağajyklaryny alyp zorlap berse öz ayarlaryny bilip atýar. Goňşa togda zorlap ýatyr, ýary. Ellerine de Kur'an alýar ine. Gurulsaň hem Kur'an bilen gurulýarlar. Kur'an bizde ele diýilipdir, beýle diýilipdir. Ha Kur'anyňa teň äriň goňşa togda Kürtüň çağasyny zorlamaly bilen badyr şeýlemi? Badamy. Muhammed Öji. Akul tapar bara. Ine şol, ine. Siziň aljulanýyňyz. Ine şu aljulanyň biri. Aljulanyň 3 tane aýaly tüýür arkasynda. Ýöne bu haramzadalara bu 3 aýal alamaz. Çağlarym dogurulmaly. Çağlarym dogurulmaly. Ha? Kur'an'da şeýle diýilipdir dämi? Kur'an'da ýok diýersiňiz. Kur'an'da ýok. Emma bular aýdýar Kur'an'da bar diýer. Şulary düşündirin, maňa düşündirmeýän Kur'an'da barmy ýokmy? Ýöne siz hem gollap atýarsyňyz. Aktivistler siziň baryňyz şular gollap atýarsyňyz. Baryňyz gollap atýarsyňyz. Düşünip gollaýanmy, düşünmeýän gollaýanmy, oň bilen meň işim ýok. Ýöne siziň haramzadalaryňyz şonda, siziň haýwanlygyňyz, siziň puçoklugyňyz şonda. Ine bular aýallary, ine bular çağalary. Ine çağalarna, ha Kur'an okuýarlar, hersiniň öňünde Kur'an nura. Kur'an öwrenip soň näme diýene namaz okuýarlar, ondan soň näme diýerler? Ha? Ine wagt etýärler, wagt dinläp atýarlar, gizlik çağalar. Ine şolaň köpü hem daşar ýurtdan baranlar. Ortiýetden emma Dağıstandan, emma Çeçenistandan, emma Türkmenistandan, emma Özbek, Kazak hemmet emma. Soň näme diýer? Kur'an okap boldy, namaz okap boldy, ellerine ýaragal. Näme etmeli? Kapyrlar bilen feýleşmeli. Kapyrlar bilen feýleşmeli, hersine ýara berilýär şolaň. Ine çağajyk dur ýanyna. Haramzadalar ýanyna. Ine ödem feýleşe gatnaşýar. Şul çağajyklar şular. Gan ýokýarlar. Gan ýokýarlar. Siriýan Iran eskerlerini öldürdüler. Biýüne adamlar şaýylar öldürdüler sen şaýy diýip. Kürtler öldürdüler sen Kürt diýip ýa Yezidi diýip. Ine hersiniň eline öde ýaragy bar. Ine terbiýe. Gulýala şeýlemi? Akul tapar. Ha aljulanyň çağalary şular. Şolaň nesli, şoň ýyzyny ýerenler, şoň terbiýesini alar, şoň mekdebinden çykanlar. Ha? Ine şu çağalar häzir, ine şu bidet mundan 10 ýyl olal alynan suratlar bar, 5 ýyl olal alynan suratlar bar. Ine şolar häzir baryp Siriýada näme etmeli? Demokratik jemgyýet durmaly. Ýaş nesil ine şular demokratik jemgyýet durmaly. Ha o ine kakalarna seredip. Belki bilen kakasam däldir. Ýöne ine ýa-da şagajyklary, ana İslam halifatynyň baýdanyň öňünde, ha? Ine salafizmiň hakyky. Ine şu şagajyk näme edip duranlar ýa-da adamlar. Şu videodan alynan. Şu şagajyň ine gursagyna mine berkidiler. Partlap öler ýaly. Bolan bir bron maşin bar, maşynyň öňüne şular ýaly galyň polotdan neme divar yel neme diýerler. Svarka bilen berkidiler. Ok geçmedi ýaly. Soň çagan şu maşyna mindirýärler da ilki maşyn sürmegi görür diýerler çagan. Soň bu çaga näme etmeli? Şu maşynyň öz içinde de bomba bar. Bu çaga Siriýan eskerleriniň, Iran eskerleriniň ýerleşýän jümmüşine baryp, soňam bir knopka basýar, pulta basýar, düwme basýar da hem ödün partladýar. Hem maşyn partladyp bir giden näçe ödü bilen alyp gidebilse adam alyp gitmeli. Bu çagaň beýnisine uýýarlar. Sen şunu etsen, sen cennete düşýän. Sen cennete düşýän diýip şu çaga öwredýär. Şularyň şonu edýär. Şuňam enetalary höwet bilen çagalaryny berýär şoňa. Sebäbi cennete düşürjek her kim öz çagatyny. Şeýlemi? Murat Gurban. Ha, sen demokratlaryň edýän zady şu, çagalara bine beren terbiýeti şoňam netijesi. Ha? Ine şu häzirki we Damaska elep, Siriýany elep oturanlar, ine şular bular gökden gelip düşenok. Şutadan bardylar. Ine barbajyk çömmölip dur. Ýa şoğlan. Şular näme şu barmagyny çömmöldi? Şulara näme öwredilýär? Hudaý bardyr diýär, Allah bardyr diýär. Beýlek kişiler diýär, beýlek diniň wekilleri Allahyny bir diýip hataplan oklar diýär. Hemme diniň wekilleri Hudaý bir diýip hataplanýar. Sen Buddistan sonra olam Hudaý bir diýip hataplanýar. Hinduistan sonra Hudaý köpmi, Hudaý barmy diýiň soňuna, iň düýbünde bir Hudaý barmy, köp Hudaý mi diýsem köp diýene şolaryň bir diýär. Ýöne ondan bärdäk perişteler köp diýär, olama böyle perişteler bar. Bular bolsa mora, ol muňa bolsa ýeten ýaly barmajyklaryň çam boldy çağalaryna çendi, erkeklerine çendi.
Şeýdip alyp bara şu barmaklaryny bir ýerine sırtyna hokaýatyn gelýärdi. Şey dişen bolup ýörenler. Hudaý bir, Allah birdir diýen bol. Kak bu da beýle adamlar şonu bilmeýän ýaly. A menem Hudaýyň birdigini düşünýän ýöne men siziň haramlarda gan olacak ideologiýaňyzdan alanşam yok. Men sizi faşist adapleýän. Hudaý bir diýip, o Hudaýyň adamdan olsa sen adamdan gan nükmelim o. Ako bir beýle kim bir diýär. Şo ýanky ýedijileň Hudaý bir o. Hudaý bir diýip men ýedijileň taglimatyny öwrenip gördüm. Olaryň bir Hudaý bar diýär. Olaryň bir Hudaý bar. Günätini näme? Olar öýde birazjyk öýlerçe düşünýär. Burhan kabul edýän o. Hawa? A başga bir bolýar, Hudaý 2 diýsin, 10 diýsin, a saňa näme? Şol ýaly düşünýär. Şol ýaly düşünýär, şoň düşünmäň haky bardyr. Ýok, biriň hem aktivistler, biriň hem köpüsiniň pikirçe ýok. Bilen etjek zady bar. Men ýene bir ýerde ýatdy diýär adamlar. Şu seniň aktivist ýanyň köpüsiniň içinde salafiler otýar. Şolaňa etjek zady şu. Näme üçin etjek zady şu? Şuň bilen alalasy otýarlar. Alalasy otýarlar. Şunu görkezseň hem alalasy, görkezmeseň hem alalasy, şunu görüp hem alalasy, görmeýän hem alalasy, alalasy otýar. Indi şunu nämedir biler näme diýär? Ýuwaşlyk bilen, şu kuratorlaryň maslahaty bilen näme diýär? Hawa şu ýanky Siriýadaky nemeleri gan oljaklary ilki bir demokratlar ýaly görkezmeli halkyň aladasyny gelen adamlar hökümde görkezmeli. Öýlerim şol imijege girmeli. Näme üçin? Wagt gelýänçe. Wagt gelýänçe Qur'anyň içinde ayatlar bar. Sen düşmanyň eger üstün bolsa diýä, düşmanyň üstün bolsa, düşmanyň üstün çökmek üçin käse diýä, abaý siýaset edip diýä, ýa-ni möjegem bolsaň, boyun dersine girmeklige ruhsat berýär diýen ayatlar bar, onu mütäkkizip üstünden barar. Bularam şoňa salgylan diýä. Wagtlaýynça diýä, bolýar diýä. Wagtlaýynça diýä, olar diýä, Hristiýanam bolsa, entek öldürmäýeliň diýä. Ýol kojuny ýakaýeliň diýä. Kurdum bolsa tek diýmeýäliň diýä. O düň gyrdyk diýä, paçyla gömdük diýä. Ýönünde kuratorlar ýadyr bir de pul berýän sponsorym aýtdy. Birazjyk kanaga dediň diýdiler diýä. Bolýar onuň aljulana baýdy. Birazjyk kanaga diýäň ho diýä. Eşiňden çalşyryň diýä. Onuň penjejik gen bolýar ýanky düň kogan aljaklar. Şol oýnaýyn ýa. Birinkiler hem köpüde şol oýnap berýär adam. Ondan taňydan anyň basaňy basym düşünýär adam. Ine bu görüljükler, barmajyklar ellerine bir eli bilen avtomatyň nemesini tutup oturýarlar. Diwanny tutup durlar. Bir barmajyklar bilen hem şeýdi. Biz Hudaýyň birdigine düşündik. Eýlekiler bilen ok. Etýär, şu çağıjyklar şeý diýär. Şoň beýnesi oýa, diň siz bilýäňiz diýär. Hudaýyň birdigini siz bilýäňiz diýär. Bütün dünýä öwrediň şonu diýär. Hudaýyň birdigini diýär. Barmajyklaryny çam bolýar şoň. Ine bilen bar bilýänler. Iň soňunda näme diýär? Ine diýär şulam diýär şoň anana ok diýip birin gör otur diýerler, maňlaýyndan ok ber diýär, ok berýär. Ine 9 ýaşly çağa atyp otyrýar. 3 ýaşly çağa şu. Ananlar sanatmy şunu atyp duran şu ine Siriýan eskerleriniň birini tutup atyp duran ödem şolaň saýtyndan alynan tuğra neme wideoň bir kadry. Ýa-da muň ýüzüne görkezden bu çağajyk. 3 ýaşly çağaň eline tapança berip Siriýan eskeriniň maňlaýyndan atdyrýar. Ine terbiýe, İslam terbiyesi. Ine 8 ýaşly çağaň eline bıçak berip Siriýan bir eskeriniň damagyny çaldyrýarlar. Elini daňyp demire daňýarlar, ýatyryp şulam wideodan alynan. Videodan alınan ine şuram videonun okursunak adam var. İslam'ın terbiyeti, salafiylerin terbiyeti, şeýlemi? Ine mukaddes terbiye, ine näme öwre diýär? Ine Qur'anam şunu öwre diýär, İslamam şunu öwre diýär. Öwreden ok diýin, ine öwrede otýra. Öwrede otýra, ine orsilli çağalar şular. Ýaşyny biljekler, ýöne şuň bolsa bir 12 ýaşy bardyr, ine bugan bolsa bir 8-9 ýaşy bardyr. Şu iki tane eskeriň kellesinden ine howdun garasyny ertip, kellesinden ok berip öldürdiler şunu. Ödem ellerine pistolet da tapança var. Öldürmedinin öň ýany orsiline wagt edýär. Ine kapyrlan boljak şudur diýip orsiline wagt edip şu görgünde yerli ad öldürip orsetden baran o. Orsa gurlap durlar şular. Belki Dağıstanlan ýa Çeçeniň çağatdyr, belki Tataryň başgyryň çağatdyr. Bilem o gün orsa gurlap şutady wagt edýär. Soňam yerli esker at öldürýär. O bu öz watanyny gorýar. Sen otada näme berýän? Sen näme işläp? Sen ejeň atan, seni ýene atan otada näme berýär? Näme işläpdir şuday? O yerli eskeri garar ýaly, Demokrat üçin bardymy şular, Murat Urbanov demokrat üçin bardy. O, oleme demokrat. Ine şu şagala häzir henidem Siriýede gelipdir. Henidem şular hiç şerkeden ok. Şu şagalar hiç şerkeden ok. Henidem Siriýede gelipdir. Ine ýanky 3 ýaşly şaga diýenim. Terediň. 3 ýaşly şagaň geline ýanyna durup bir kakatmy ýa başga bir gan oljakmy. Eline tapança berip, bunam seýetga daňyp,
Attırya. Öldürem şu videonun tüm saytlarına koyuyor. Ha? Yine yine çağalar şu kitinem çağalar at öldürüyor. Yine şu çağaşan yaşı bolsa var 6-7 yaştır. Yamar geçip. Bunun bolsa 10 yaştır. Şulara mene şu iki tane esker at öldürüyor. Yine terbiyeli alayan yerleri. Yine bular oyna atıyor. Yine aslamçılar çağalar, yine salafiler, kaptallarının her senin öz avtomatı var. Yine bular çağalar öz vaktini ne ahil geçiriyor. Aşı oyunu, zat oyunu yönü kaptalında avtomatsın, dursun. Näme üçin sebäp kapırlan gelmeň mümkin. Ýa-da kapırlan üstüne çolmaly ýörüň gidin. Ine çağalar nämele ulanýarlar. Ine demokratlaryň goşadorlaryň içindäki demokratlaryň çağalygy nähili görnüşde geçýär. Ine avtomat bilen oýnak geçýär. Ha? Ine öldürülen adamın kellesini kaldırıp dur 10 yaşlı oğlan o. Ine çağalar arağın eskerlerini atıp dururlar. Çağalar atya her senin eline tapança var. Şulan videodan alınan tuğrat. Kulyal terbiye ne? Akıl haber sen aydiyan mektepler yumurmanırlar bular diye. Mektepler yumuryanlar teröristler, terörçüler oluyor. Ha o. Mektepler, mescitler yumuryanlar terörçüler oluyor. Emma bulay diýaran ha aljulan aýdy otyra bu mektebe yumurmanlar. Ha o wa haýlawym ýörene walaýlawym ýörene birine söýüp ýörene yo. Çağajyklar ýöne şunu ýaly terbiye berýär da şunu ýaly öz watanyny orap ýören eskerler attyrýar. Bu çağalaram daşardan gelen ýigynny sırkynny. Ha? Terörçülük diýene. Terörçülük diýene şunuň çağalar şunu etdirýänler şular ine aljulany. Ine sen gahrymanyň. Ha? Yüzlerine seyredin bu haramzadalar. Şu maskan aşağındaky haram yüzlerden aşılar. Ha o Başar Asad'ı gidirdiler. Indi näme gurjak bolýarlar? Indi näme gurjak bolýarlar? Başar Asad gitmeli mi? Gitmeli. Ýöne şular ýalgan ojaklaryň hasabyna gitmeli mi? Şular getirmeli mi? Kim getirdi bulary? Kim bilen günahyny geçdi? Akul habar ne saňa sora berýär. Men näme şu gaýta akul habaryň aýdyn. Akylly soran bolup, şeýden o tertipli soran bolup bara şu haramda terörçülerden şeyde bir medeniyetli adam ýatacak bolup şu kampanya gatnaşyp oturmagy gördü. Şeyde bir ýigrençi zat mende şeyde bir ýigrençi bolýardy şoňa. He? Ine şu maskadan çıkan haramdalar şunun beýnisi düzelenýär diýen bir günüň içinde 2 hepden içinde beýni düzelýär, he? Kim biler mümkinçilik berdi? Näme üçin Siriýa näme İsrail garşy çykmadylar? Näme üçin Amerikan harby bağlasy? Wagty olar näme üçin garşy çykmady? Ine çağı. Yankı fikir ýaşy çağı ara eserlerini birini damagyny çalýar. Şu damagyny çalýar videosyny hem gördüm men. Kellesini kesibem näme diýär? Şu kellesini arkasyna goýýar. Ýanyna da adam şunu kontrol edip bir dur. Ha? Ine çağılar. Ine öňlerinde her siniň öz avtomaty bar. Ine terbiye berýärler, şular şey terbiye berýär. Demokratik jemgyýet kurýarlar şeýle. Ine yankı ikran çağı. Ine şu ikran eskeri at öldürdi. Her siniň tapançasy bar. Ine bolsa bir 6-7 ýaş şu jagada çağan ýaşy. Bulan bolsa 10-12 ýaş. Ine çağalar, ine çağalar öwredýärler, näde öldürmeli. Elleri yaraksız dur iki tane çağı. Ýöne ýanyna uly gan oljaklar. Ine bu decjallar, ine at öldürýärler. Çağalan gözüniň öňünde öwredýärler, ne şeýdi öldürdi. Bu terbiýe şeýlemi? Murat Gurban. Ine sen aljulanyň nökerleri şolar hemmesi. Adamlar sen näme diýen, näme pikir edýän şu zatlar hakynda, ha? Bir pikir barmy ýa pikirem ýokmy adamlar? Ya inhayene de Britaniýadan baran çağa eline pul verip maşynyň içine de Britaniýanyň 3 tane 4 tane raýatyny oturdup şular humanitar işgärler bolup baranlar we işal bolup gelipdiňiz diýerler. Bolýa aýdyr şolar işal eken. Birinjiden bular gynap, o biz işalçylyk etmek üçin geldik Britaniýadan diýerler. Soň maşyna ýükleýärler, ellerini zatlaryny daňyp, aýaklaryny daňyp maşyna ýükleýärler. Şu içine de bomba ýerleşdirýärler. Şu çağda ýa şu tada ýazylgy şu çağan ýaşy ýazylgy 4 ýaşly çağan eline pul berýärler. Remote kontrol ine pul berýärler. Basýa bolyn şu maşyny ýarylýar. Soňra maşynyň ýarylyp patran ýerine çağaryp gelip elini aldyryp video düşürüp bunam goýýarlar. Bunam Britaniýa gazetine ýerleşdirdi şu çağda çağan. Britaniýadan giden ejeti Nigeriýaly. Kakatam yerli Britaniýaly näme? O bu ejeti ýaş ejeti bar. Ejeti erini ağırladıp Siriýa gidýär. Nigeriýaly ýöne Britaniýa göçüp baran.
Siriýa gidip Siriýede de ära çykýar. Bir gan oljagy. Şo taýda da çagatyny ýanky ýallat dilen meşhurlar ýa. Indi teredin. Şu zatlar bolup durka var, şu zatlar cümmüşünde 2013-nji ýylda şu Amerikan senatory Mekkeýni bir senator wada haramlady. Mydama terrorçylaryň içinde ýönek geçirdi. Öýlen baryp 2013-nji ýylda duşan adamlar teredin şu arkasyndaky duran 2-nji nomerli var. Abu Bakr al-Baghdadi diýe. İki ýylyň başlygy. İki ýylyň başlygy bilen İdlib şäherinde duşup geçdi. Öýdem şo döwür näme diýdi Amerika. Şu Abu Bakr al-Baghdadiň kelletini $10 milyon goýduk diýip 2011-nji ýylda aglan edýär. Şoň diýär niýe dedigini kim bize aýdyp berse diýär-de. Birden bileýek şonu niýe okutjak diýär. Raketa okutup öldürjek diýär. Şoň diýär niýe dedigini kim bize habar berse şoň $10 milyon baýrak bar diýip aglan edýär. İýany bilenem şondan 2 ýyl geçen tamam. Gözlenip ýörkä, hamala gözlenip ýörkä. Amerikan senatory Mekkeýin, John Mekkeýin, ýani haramdada indi dogulukdadyr da, ol öldür bir neçe ýyl bundan. Şoň bilen doguşup, diňe bu bilen näme başga da bir giden terrorçylar üýşürip İdlib şäherinde bir ýerde bir zaň içinde ýygnak geçirýär. Ýa-da ýene de bir kitan diplomat bar. Hertene weli papala otyrda. Indi bular bilýän ekene, eger John Mekkeýin, ýani Amerikan senatory habarlaşyp duran bolsa, ýani iki ýylyň başlygy bilen ýygnak geçirilýän bolsa, näme sirw bilmeýändir diýýärmi? Amerikan razvedkasy şonu bilmeýändir, elbetde bilýär. Haňyrsına geçýär. Oýun oýnaýarlar da. Bir gözleýär, kim diýär şoň niýe diýen aýdyp berse. Adhen onu John McCain'e soraýmylar. Kim şoň $10 milyon berme ýartyn ber. Hatda mutor adam aýdýar, niýe diýen. Ene bulan oýuny şu adamlar. Ondan buna bir saçılly. Bir gan hojokluň öldür şu tura tüýe saatlar noýdylar bir saçyly ben göçä. Göçäçyly hırdaçyly bagışlan boli. Ondan buna ýanky ýokurdaky press sekretary, 1-nji nomerdaky şu 2 ýylyň press sekretary. Ondan 2-nji nomerdaky şol al-Baghdadi diýilýän haramlady. Ondan McCain, ondan ýene de Siriýada bir terroristiň biri atlaryna çenli bar, Muhammed Nur. Ondan Azat Siriýa armiýasy bir hereket badyr. Şoň wekili Mawzal Mustafa diýip. Ödem gurletseňe häzir bar ha, bunda tarym käbir telefonlaryny ýa-da bizim nemeler bilen aktivistler. Azat Siriýa armiýasy diýilýän zat näme bilýän diýen. O diýär ýanky Siriýanyň özalky harbularynyň hasabyna döredilen demokratik hereket. Demokratik hereket däl. Şolaram ýanky Siriýadan şu uruşmak islemedik eskerler bitdiler. Emma teröristler gollandylar, igilçiler, ýani öýlerini şu salafiylik düşünjeler bolan adamlaryň terrorçylaryň tarapyna geçdiler. Onuň bular näme etdi? John McCain ýaly haramdadylar bar ýa Amerikan kuratorlary bar ýa-da Tida ödüňizi Azat Siriýa armiýasy wagtlandyryň. Hawa siziň düşünjeňiz salafiylik düşünje, siz wahhabist. Bolly. Ýöne tida eskerler diýilem, siz düňki eskerler. Siz ödüňizi demokratik Azat Siriýa armiýasy wagtlandyryň. Bolly ýa. Siz ödüňizi Hayat Tahrir Aş-Şam diýip wagtlandyryň. Bolly ýa. Siz Al-Nusra diýip wagtlandyryň. Siz Hizbut Tahrir diýip wagtlandyryň. Bolly. Sizem öz adyňyzda galyn, ýagny igilik, daýaşlyk galyn. Bolly. Bular bar şoň ýaly ýanky rollary paýlaşyp, şeýdişdirip, spektakl oýnap berýän haramdadalar. Onuň kuratorlary mine şolar ýaly Amerikan resmiýetleri, Britaniýa resmiýetleri barp duşup geçirip berýär. Ne duşup geçirip oturan jaýyndan alynan surat. Ine McCain otyr, ine al-Baghdadi otyr. Şo gözlerini ýalylýan. Onuň arasynda da Salem Idrisi diýen kimdir öýdýän? Şu Siriýanyň generaly. Ödegürünne goşundan gaçyp igilçilerin tarapyna geçdi. Soň näme etdi? İgilçilerden gaçyp oradan dıpdy. 12-nji ýylda igilçilerin tarapyna geçýär. 13-nji ýylda da gaçyp Siriýadan çykyp gaýdy. Näme üçin? Gördü da bu gözi bilen görýär, ilki pikir edýär. Bolýar, bular bilen hyzmatdaşlyk edip öz janyny marhalat edýär. Indi paranlyrda. Atom ýankylatlar görüp bolan ýokýan ganyny görüp bolan edýän zorluklaryny görüp çyda adam beýnisi çydarmy? Ödümde bir tähel terbiýe bolsa, her antanyk bir ruhy bar bolsa, tähel antak bar bolsa, sen bulara çydap bilmeýän. Soň gaçyp gaýdy. Onuň ene Amerikan jurnalistlaryň, blogerlaryň biri ýa 2018-nji ýylda bolan waka. Iranyň Hizbullah topary bar, Siriýada gelip berýär. Ýa Siriýa kömek edýär da, Siriýanyň goşunyna. Hizbullahyň goşunlary. İran'ın goşunları diýip atlandyrýar da bular. Raket oklaryny atýarlar. Siriýada. Bular niýe atýarlar? Şu Al-Baghdadiň bolýan ýerini bilýär bular.
Al-Baghdadi'nin bolýan ýerini bilip şotak raketony okuny atyp bara 2 ýylyň bir näçe liderini öldürüp Bagdadi'ni ýaraýlaýarlar. Indi buňa da Amerika harby bagdaty protest bildirýär. Şoň görülip oturdy. Edil şoň şol ýanky Al-Baghdadi bilen şoň nökerleriniň yerleşen yerinden 3 mil aralykda, 3 kilometr ýaly aralykda Amerikan bir ullokan harby bagdaty yerleşýär. Ondan indi harby bagdatyň ýolbaşçylary ýanky goşun ýolbaşçylary protest bildirýär Irana garşy. Siziň eskerleňiň atan oklar tasbih edipdi diýär. Sizdiň näme üçin jogapkarçylykly hereket etdiň? Indi Amerikan jurnalistleriniň biri, blogerleriň biri ýaly. Why was the ISIS leader Baghdadi feeling so safe, so close to US troops? Näme üçin Al-Baghdadi diýen haramdady diýär. Amerikan bagdatyna şolar ýakyn ýerde diýär, özüň arkaýna barýan eken, onu diýär, olar diýär. Özün niýe? Bu diýen ekendirler diýär. Özün niýe onu siziň bagdatyňyň, harby bagdatyňyň ýanyna hiç hopsuzlyp arkaýyn gedip beren bolsa, diýme onu diýär. Ona pena berýän siz bolaýma diýip bar, bilip oturýar, ona pena berýän, hem şo dogny, şolar diýär. Indi näme düşündirjek bolýan şu taýda, şo ýanky Al-Baghdadi bilen Al-Julaniň arasında konflikt olup dur, onun goýury juşup durdan tipi gurrun edýärler da, samsyk gurrun. Men şoň wara samsyk gurrundyň iştadaky ABC, Amerika, Avustraliýanyň ABC telekanalynyň öz saýty bar. Şonda berilen maglumat bilen düşündirýär. Ýagny şular näme diýär? 2011-nji ýylda Al-Baghdadi öz kömekçisi Al-Julanyny Siriýa uratýar Irakdan. Şo barada makala ýazdy. Bu makalaňam yerleşdirilen wagt 2014-nji ýyl. Onun balan arasında konflikt näme esasında ýüzüşýär. Al-Julany pikirini ýitýär. Al-Julany men salafistel ýa men wahhabistel diýär. Al-Julany men İslam halifatyny döretjek diýär. Al-Julany men şaýlary gyrjak diýär ýa kurtlar gyrjak diýär. Men hristiýanlar gyrjak diýär. Ýok. Al-Julany näme diýär? Ine şuda ýazylýar. 2011-nji ýylda diýär, ýagny Siriýada diýär, halk ýanky gowgalaňlar başlady. Buny Baghdadi, Al-Baghdadi sent trusted aid Abu Muhammad al-Julani across the border to establish another Al-Qaeda affiliate, the Jabhat al-Nusra Front, recruiting members from rival militant groups. Ýa-ni diýär, şo gowgalaňlar başlady. Buny Al-Baghdadi diýär, özüniň kömekçisi, trusted aid. Anamdar kömekçisi Abu Muhammad al-Julani'ni bar Siriýa gitdi. Al-Qaedaň bir ýaçaýkasyny, Al-Qaedaň bir şahamçylygyny döret adyna da Jabhat al-Nusra diýip tapdy. Bulam şey diýär, özü 2 ýylda gitdiler Al-Julani. 2 ýylyň başlygyny kömekçisi bolup gitdiler. Soň gelýärdi Al-Qaedaň adyndan Al-Qaedaň bir şahamçylygyny döredýän, oňa ady Jabhat al-Nusra diýen bolup aglan edýär. İdeýasy ýütetipdir diýipmi? Ýok, ideýasy ýütetipdir diýip. Ýok, ondan näme bolýar? Bilen arasynda konflikt näme üçin ýüze çykypdyr? Kamala indi, olam konflikt, ýene gorkoýan konflikt ýok. But as popularity and the influence of Al-Julani's Al-Nusra Front grew, Baghdadi demanded the Syrian group merge back under his command. Al-Julani refused, and the two sides clashed. Al-Qaeda leader Ayman al-Zawahiri sided with a Syrian faction. Indi näme diýär? Al-Julanyň diýär, ýanky Al-Nusra hereketleri germal urady, Al-Julanyň hem täsiri güýçlen urady Siriýanyň içinde ganojoklar arasynda. Indi Al-Baghdadi näme diýär? Sen niýe şol nämeňi diýär? Şo şahamçaň, şo guromaňy diýär, indi biz bilen birikdir diýär. 2 ýyl men diýär, 2 ýyl guromaň bilen birikdir diýär. Ikimiz diýär bir biçe guromal bolýar. Al-Julany näme diýär? Ýok, men ýöz başyma garjak diýär. Men saňa boyun ejek diýär, ýöz başyma garjak. Ana bar konflikt şoň üçin ýüze çykdy. Al-Julany aýdan men düşünjämi ýitdi, men garaýşymy ýitdi, men adamlar gyrjak däl, men şaýlar gyrjak da, kurtlar gyrjak da, men demokratik jemgyýet gurjak, men parlament jemgyýetini gurjak diýen ol. Aýda, ýok de men niýe saňa boyun ejek däl, men öz başyma hereket etjek, öz ganojoklarym bilen diýär. Şoň üçin hem de ikisiniň arasynda belli bir ýagdaýda çaklaşyk ýüze çykdy. Ana bar bolanda şu. Bar bolanda şu. Indi şu Al-Baghdadi diýen adamyň öýü kim diýen sonra öýde çykýar. 2019-njy ýylyň sentýabrynda bunu öldürdik etdiler. Oktýabrynda. Öldürdik etdiler, baňa da ananmadylar. Ýanky gün wataran jurnalistler ananmadylar. Näme üçin? Soň bir maglumat çykdy. WikiLeaks'e bir maglumat çykdy. WikiLeaks hem şol Julian Assange diýip bir jurnalist bar. Ýani
12 yılla yeterlikte saklandı. Yani 5 yılla Britaniýanyň türmesinde saklandy, hiç ilfut edilmeýän o jurnalistlik işi üçin. Öýde aslam Avustraliýaly. Ondan öňem Ekwadoryň ilçehanasynda, Britaniýadaky ilçehanasynda girilendi. Buny başçak boldular. Näme üçin? Şular ýaly maglumatlary ýaýradýanlygy üçin. Ýagny bu günwataryň sırtyny açýar. Şoň saýtynyň Wikileaks bir saýty bar, şoň ýaýradan gizlin maglumatlaryň esasynda näme üstadçyldy? Şu ýanky Al-Baghdadi diýilýän, ýanky Siriýadaky hem Irakdaky ikiliň ýolbaşçy. Şoň hakykady, hakyky dowlan ýerem hem hakyky adam başga zat bolup çykdy. Bu hakykady Shimon Elliot ödem juhud eken. Ödem buny bara nirde dowlanyny gorkadýarlar dokumentin. Ne $10 milyon fiýle goýly diýdi-ga. Şonu hamala bu 1971-nji ýylda Iragyň demir gadynyna Samarra diýip bir şäher bar. Şonu dowlupmyş. Emma Wikileaks'in ýaýradan maglumatyna görä, bu Al-Baghdadi diýilýän adamyň hakyky ady Shimon Elliot ödem şuýda näme ýazyly? Shimon Elliot. He was British born son of Jewish parents. Britaniýada dowulan ýa, ödem diýär, enatasam Hebrey. Enatasam Juhud. Enesi de gerek boldy. Ene gidýän bir igiliň daýyşyň lideri bolup 19-njy ýyla çen 2010-njy ýyla 19-njy ýyla çen iş alyp gelen adamyň asly Juhud bolup çykýar. Hiç musulmançylyk bilen, islam bilen, Arap, hatta Arap tohum bilen dahyly ýok. Juhud bolup çykýar. Soň bu näme diýerler? Bunu bir zat gizlemeli, saçylandy. Saçylanan gizlemeli 2019-njy ýylyň 27-nji oktýabrynda buna garşy operasiýa geçiren eden bolýarlar. Hamala bunu öldürmek üçin. Öldürmek üçin operasiýa geçiren bolýarlar da hatta öldürülen ýeri bar, Irak diýil adam. Öldürülen ýeri Idlib'de. Indi seredin öldürdük diýip elan edýär. O taýym Idlib'in töweregi Türkiýe bilen Orsiýadyň kontrolünde. Yani teorini gaba atıyorlar olur da İdlib'in teorisi. Yani Siriýa demir gadyny. Bolam hamala şu yankı Bagdady wa öz maşgalaty bilen şu İdlib'in eteginde ýaşaýan eken. Baňam hamala Amerikanlar üstüne açypdyrdy. Vertolyot urudyp şu jaýyň ýanyna vertolyoty gondurup Al-Julanyny Al-Bagdadyny öldürjek bolany bu gaçyp bir ýerdemine giripdir. Bir bunkere giripdir. Näme bir ýere girdi diýär. Şu taýda diýär özüni partladypdyr. Teredin. Özün partladyň wata bolýa, işiňizi bitirdiňiz, jetedini islamçylar tawşaryň da gaýdyň da. Ya da görkezdiň jetedini görkezdiň de otaň jaýlaýan ýeriňizi görkezdiň näme üçin näme? Bular näme diýär? Ýok diýär, biz bular diýär, Amerikan harbylary diýär, bu jetedini näme diýip düşünler? Bu jetedini häzir aýdyn. Telo al-Baghdadi Zahronyna Sirnizem Namorye. Orta ýer deňizine taňypdyrlar. Adamlar çünkü jetedinin ne? Sebäp ne açyldın ýalar. Sebäp öldürdük diýip bunara tapatyny ýetipdirler, bunu gizlemeler bir ýerde. Öldürdük diýip jetedin biriniň jetedini taşlap gaýsak. Oňam taşlap gaýsaň, ondan beýlek bu tarapdarlar bar birini görjek, tanajak ya ýüzü zady bolgam bolsam, belki bu ennamyndan bir genetik bir näme alyp, dokum alyp, onu öwrenip bolýar. Şoňmy şo diýämbi. Bular näme etmeli? Yo öldürdük. Ýony jetedine alyp gaýtdyk da olam deňe taşladyk. Ödem bar, şular ýaly prim bar, Amerikanlar birinji gede bolananda. Yani Al-Qaida'nın odalyk yani lideri var. Osama bin Laden dedi. Eşitdiniz? Osama bin Laden'in bular öldürenlerini 2011-nji ýylda Pakistan'da öldürdük diýär. Onu Amerikan goşunlary hamala öldürýärler. Buňam jetedini ýetirýär. Näme adamdyk deňizdendik diýerler. Häzir görkedeýin. Kulkunçda. Oynayan oyunlar yana şoňa bar. Akulda bar ýamrat ýaly beýniz başlarym ondan ýalar dary. Hadi şu öldürülen ýeri hakyn ene şunu Pakistan'a hamala girilenmişin. Pakistan'ın Abbottabad bir şäherinde. Pakistan'ın hökümetinden ruhsat alman Amerikan harbylar uçurly bar Pakistan içine girip Awganistan'dan geçip bar içine girip hamala şoň bolýan ýerine eser ýa-ki öz desantlaryny ýere düşürip vertolyotdan şonu bir gijaň içine öldürtmişinler ýanyna kömekçiler bilen. Ondan soň jetedin näme diýerler? Тело покойного было перевезено в Афганистан для опознания в течение суток после его гибели, захоронено в море. Он diýär jetedin ya, indi dogry göz ýetirmek üçin şu ýanky Osama bin Laden ýa başga bir ýerime Awganistana getirýärler harby badalaryna.
Şotayda öz Lukmanlar zatlar öwrenýär. Bilemok näde öwrenmişinler, göz ýetiripmişinler. Ha şuýna ben läde. Ne şu cehet şoňa diýişdi. Indi bu näme etmeli? Doğan arnaşlarına vermelimi? Ya Şotayda bir ýerde jaýlamaly mı Owganistana? Ýok. Bundan iyi alma diýär edip, bilim alyp jeňde gıptırlar. O Owganistandan sen var o jeňde barjak bolan bär bardy jeňde o sen o partaylarına gitmeli bir ýere. Bu nerta? Ular var Şotay gidip jeňde gıpmışynlar. Jeňde gıpmışynlar bu tordy, näme üçin? Sen belki oňa sypatyny ýetip bir ýerde häzir baş ýormakda üçin ular görünürler. Onu jaýlasaň, hatta sen jaýlanan ýerinden belki ondan ýene de öň kaýdyşymy diýäli. Göz ýetirmek üçin onu açyk görüp, sypatyny görüp, göz ýetirjek adamlar bolar. Belki onun bedeninden bir dokuma alıp, genetik önüm alıp bağırak görecek olurlar. Şomu şo diyemi. Şolar ýaly mümkinçiligim goýmadyk üçin bular näme diýär? Her gedip agentlerini öldürdüm edenlerini jeňden ýalar. Adamlar. Ay gülküýe. Indi her edin. Bir aýdyk şol jöhüýetliň agentler ulanýar diýdik da, ular hakiki şu bara. Bunu hiç ili var o şu kötü şu jöhüýetliň agentlerini saçylan ýerler hem boldy. Indi şunu 2017-nji ýylda şeýle waka boldy. Şu Libyada doğulup, indi şu adam Libyada doğulup, Libyada da amam bolup, musulmanlaryň amamy hükmünde iş alyp baryp, soňam igile goşulyp, igiliň içinde musulmanlaryň wagtyny netigatçysy hükmünde iş alyp baran Libyada, o marka dafin dolandyran bir Libya neme ýurdum. Şey dip näçe ýyllap ýaşap gelen adamyň üstüne atýarlar. Libyaň soňky hökümeti. Ödem boýnuny alýar iň soňunda. Hemme suwutnamalary buň ýüzüne basylýar. Bu näme eken? Özi jöhüýt eken. Libyada dogulup durýan jöhüýt. Bunam ýa-ni Izrailiň Mossad agentligi, bunu öz agenti hökmünde berip wad edýär. Ýa-ni jazy hökmünde ulanýar. Bulam Izrailiň bäkwidi üçin, özüni musulman mollasy müftisi hökmünde alyp baryp igile de goşulyp, igiliň içine wagt ýaýradyp, provokasiýa edip, ýa-ni Hristiýanlara garşy, Kürtlere garşy, beýleki diniň wekillerine garşy öýjükdirip, şu zatlar bilen meşgullanyp ýören adam üstçilýär, sartaçylýar. Şo barada da Amerikan websaytlarynyň bir näçetinde maglumat çykdy. Ödem ilki bilen çykan maglumat Izrailiň websaytlaryna çykdy. Izrailiň websaytlaryna da näme diýip ýazylýar? Şoň sartaçyldy, ýene biziň agentimiň sartaçyldy diýip ýazýarlar. Ödem adam näme diýip ulanypdyr musulman adamy? Abu Hafs diýip ulanypdyr. Hakiki doguluny enetinden alan ady familiýasam Efraim Benjamin eken. Ine adamlar 2017-nji ýylda bolan waka. Ine igiliň wagt netigatçylarynyň biri. Şoň üçin bu taýda konspirologiýa ýok adamlar. Bazatlar içini öňrendiň düşünýän, näme üçin şu datlar şunu ýaly görnüşde bolupdyr? Ha? Näme üçin bular Izrail'e garşy brokatanyoklar? Hatta bulan yaralanan eskerlerine çen Izrail'in ketelhanalaryna bejer birine getirýän ekenler. Oňa misatçyldy. Häzir hem Izrail gorkanok näme üçin Başar Asady getiripdir bolýar. Başar Asad näme Izrail'e ulukan hukm bolýar? Ýok. Emma häzir şu igilçiler gelip häkimiýeti basyp alsa Izrail üçin hukm dämi? Ýok, Izrail gorkanok. Izrail gaýta näme etdi? Izrail häzir öňkü Golan benetliklerinden aňyryk geçip birden ýerler basyp aldy. Ine soňky bir aýyň dowam bilen bir aýy bolar indi şular basyp aldy näme şäherleri. Şu ganojoklar. Şu pursat Izrail öz goşunlaryny sürüp hamala näme üçin? Şulardan çekinýär üçin, şulardan gorunmak üçin biz ham köpräk ýerler basyp alyp özümizde näme etmeli? Gorowda bolanyny döretmeli. Ýani bu ferdonosyny döretmeli. Şoňa garşy şulardan birinden hiç çykýanby ýok. Ene görürsiňiz, birazrak wagt geçer, Izrailiň aljak territoriýasyny gerimi ham giňär. Şunu bir ýerip belläp alın adam. Belläp alın. Izrailden bular şappa da şuppa ödem eden çykyşlaryna aýdy. Izrail şu aljylanyň öde aýtdy. Näçe de gaýtalap aýtdy. Izrail bilen bizim problemimiz ýok diýär. Hatta şoň bilen şu CNN kanalynyň habarçysy, Amerikan telekanalynyň habarçysy, bu geçip geçirip oturýar ýatla diýaram da, diýär Gazada gyrgynçylyga näme garaýar? Gazada diýär Izrailiň aparýan şol nemelerine, harby hereketlerine diýmek bilen näme gözüňe tutýar? Gazany bular çekýärler da Izrail. Indi şu arada pikirini toğraýagyny temany tutýar. Temany tutýar, hatta şonu ýazgar, ýatam diýmedi, hatta şonu kıynan, ýatam diýmedi. Ine bu rol nämeden bar? Ondan baňa ýedine ýerýänler sesini çykaryp bilermi? Ha?
Al-Julani şon diýmeýän bolsa, bundan görel alyp oturan eýleki ganazyklar bar, bu ýanyna ýygyna ýerip ber. Olar onu hetin çykaryp bilen elbetde hetin çykaryp bilmeýär. Elbetde hetin çykaryp bilmeýär. Şoň üçin hem şular ýaly ýa-ni öňden alındy aýdyp gelýän zatlar bar. Şular aňyrtynda, şu ganazyklar aňyrtynda duran adamlaryň öýleri, Siyonistler öýleri şol Beyik Azrail proýekti diýip barada, şonu döretmek üçin uruna iş alyp barýan güýçler, şolar oýunjak ýaly bolanyp otyrlar. Diýilýän gurrunun jany bar diýen pikir döre. Hatda inni häzir Al-Julani şahsiýet ýakynda bir gide soraly çykdy. Hebäbi, bu nigde dowlanýan belli däl o. Bir çeşme her edýän adam gün wataryn çeşmesinde. Bir çeşme daýdy, bu diýe Atawu Darabistana dowlup. Bir çeşme diýe ýok diýe, bu diýe Siriýede, Siriýanyň diýe şo Golan beletlikleriniň ýanyna bir obada dowlupdyr. Obasyň adam ýok, şäherniň adam ýok. Gapmalarçylyk näme üçin? Näme üçin häzir şu wagtda şenden bir obasyň amadan aýdy bilen o. Niňe şäherde? Ya haýdy şäherde, haýdy köçede dowlupdyr. Haýdy adresde dowlupdyr. Bu hatda 81-nji ýylda dowlanmy, 82-nji ýyl olan bellidi. Inni şu meseleler maslahat edip durka, indi Julany bar, täze maglumatlar ýa-da ya. Täze maglumatlar. Danieli, siyasi partiýalaryň biriniň lideri, ady Mads Halsvik. Ol näme dedi? Biziň çeşmelenmede göre, biziň çeşmelenme ödem nämede ýazýar, Twitter'da ýazýar. What's a surprise? Genel Mallat diye, the head of the Syrian rebels, aka ISIS, aka Israel Secret Intelligence Service, Al-Julani is Jewish and graduated of the School of Islamic Jurisprudence located in Tel Aviv. Genel Mallat diye. Bilen diye yankı Suriýeli fegoçylygyň lideri değil yani. Ya başka aýtsak, İgil'in lideri ya da başka aýtsak diye, Azrail'in diye gillin gulluklarının agendi diye, diýilýän diye Al-Julani diye, hakykatynda diye, hakykatynda Juhud atly ödem diye Tel Aviv'in ýörüýçi Islam nemesi kanunçylygy boýunça okuwjany gutoran agent bolup çykdy diye. Oň adynam soň bu näme bir başga bir çykışynda getirýär. Ady kim eken? Bu hakykaty. Juhud ady. Jonathan Zvi David diýip. Şunu ýazýan adam Daniýanyň siyasi partiýalarynyň biriniň lideri Mads Halsvik. Öz çeşmeleriniň maglumatyna salgylanyp aýdýar. Bu diýä onun bu ne haçan Tel Aviv'de o haçan Azrail'de tälim allyka diýilen sorawyda çykmak mümkin. Sebäbi bu wara 2006-njy ýylda hamala Irakda Amerikanlar tarapyndan tutuk edildi diýildi. 2003-njy ýylda ol şo Irakdaky Al-Qaida goşulupmuşyn. Soň igini agdaty bolýar. Soň 2006-njy ýylda buny Amerikanlar tutupmuşyn. Indi näçe ýyllar tutuklukda saklanan hakynda meselede çöllene oýandy. Bir maglumata göre 5 ýyl oturdy diýär. Türmede. Bir maglumata göre 3 ýyl oturdy. Olan bellidir. Ondan bular eger Amerikan harwlary buny terrorizmde aýplap tutsa eden bolsalar, ana hem bir näçe ýyldan soň ony boşadýarlar. Demek, bular näme diýär adatça? Tutsa edip tälim berýärler. Eger sen şularla hyzmatdaşlyga kaýly bolsaň, seni bir näçe ýyldan soň goýup berýärler, tälim berip goýup berýärler. Ine bu şu Daniel siýasatçy aýdýan adam şoňa bar ýa. Yani şu tutsak edildi diýilýän döwürde bunu näme diýär? Bunu gidilýärler, alyp gidýärler Azrail'e. Tälim berýärler. Indi ödüň näil alyp barmady? Mundan beýlek. Näil hereket etmeli, näil propaganda geçmeli öde ýyňa ýerýärler. Bu juhud eken. Indi bolmaganda şu täbir çeşmelerine maglumatyna göre juhud diýerler. Öldürem näme diýerler? Şunu diskussiýa edenlerine şunu ýüz sapatyny hakyky ýankı juhud ýaňy ýüz sapaty bilen deňeşdirýärler. Ne Al-Julani? Bu Abdullah kim? Dünya Siyonistlik guramasyny esaslandyran 1897-nji ýylda Şwetsariýada Dünya Siyonistlik guramasy diýilen guramany esaslandyran Theodor Herzl adamyň sapaty şu. İkisini deňeşdirip göräň ýöne bilen bak antropologiýa alymy diýip bir zat adamyň biologik tebigaty ýene öwrenýär. Ýöne deňeşdiriň men hiç zat diýetim bilen ikisini sapatyny deňeşdiriň. Kete durwam suratlaryny görkezipdirler. Ine bula ýanky Theodor Herzl diýilen ganojak Siyonistlik guramany esaslandyran ilkinji. Bula men ýetiň gahrymanyň Al-Julani sapatı.
Şuň üstünden bilýänler aýdýar-da, ol ýa Mossad bilen ýa CIA diýä, ýa-ni CERN diýä stil işleri bar. Bir adajyk diýe üýtgetmeli öz stillerini diýe. Mundan ýa 100 ýyl odalam diýe şol stille döre diýen ekenler öz agentlerini häzir hem şol stille saklaýar. Ay adamlar, ondan bunu mara nime bilelim deňeşdirýärler ol. Ukrainaň ýewreýi we Zelenskiň ýewreýi. İkisine de selle geydirýärler, iňe de ýapdyr. Aşagdaky adam beredim. İkisine iki dowan ýene beredim. Ine deňeşdirip göräň ine şol haýsy şonuň Zelenskiy haýsy Aljulany. Ine şol Aljulany müşin bilen Zelenskiy. İkisiniň gözüni öteredin, burnuny öteredin, ýüzüniň guruluşyny öteredin. Seyinçiler düşünür, ama gözü bolan, gözü varlar görür, gulağı varlar eşitler diýär, gözü ýoklar görmez, gulağı kelleri eşitmeli diýilen ýaly boldy da. Ine bunu näme deňeşdirler? Ýene de şol Libyada ele salynan haramzada Abu Hafs diýip jöhüt. Abu igiliň wagtyny netihatçysy. Batada da şol ýaly pikir öňe sürýärler. Biziň diýär bu Al-Julani, biziň diýär aslan terroristi diýänimiz o diýär. Olle jöhüt bolup çykan bolaýmady, şunu ýaly bir zat bolaýmady diýip. Ine şular ýaly meseleler ýa-da soň gowatlar aýagy alyny onuň maslahatlaşýarlar. Bu arada da pikir etmelimi, etmeli. Sebebi eýýäm faktlar bar. Faktlar bar. Şol jöhütler ulanýar eken, Mossadyň agentler ulanýar eken. Üstesine de men öz olam gepleşikdiň bir kısatyny görkezdim. Hatta sydyp çykan Amerikan gizli gulluklarının daklatlaryna ne basy wekilik tarapyndan çykarylan maglumatlaryň biri şu. Buna mene ýan ýakynda ýene de täze eden Amerikan jurnalisti görkezdi. Bu 2010-njy ýylda ele düzülen hasabat. Bu hasabatdan Amerikan Gorunmak Ministerliginiň ýörüçi harby ýa-ni razvedka separady bar. Şo tarapyndan düzülip, şo döwürdäki prezidente ýa-ni Obama hasabat ýeşilýär. Şundan näme diýilýär? Şunda Amerikan hökümetiniň Oman goşun ýolbaşçylarynyň şu İslam hereketiniň, İslam halifatynyň döredilmegini gollaýan anyklar aýdylýar. İslam halifatynyň Siriýa hem Irak territoriýasynda döremegini gollaýan diýilen jümle başytaýdy adam. Şu hazabatda Amerikan harby razvedkasynyň hazabatynda şo ýazylýar. Teredin. If the situation unravels, eger de ýagdaý şu duruşuna dowam edip dursa, Siriýada hem Irakda diýär, there is the possibility of establishing a declared or undeclared Salafist principality in eastern Syria. Şu duruşuna dowam edip dursa diýär, onu diýär, resmi taýdan aglan edilen ýa-da resmi taýdan aglan edilmeýän diýär, Salafist döwletiniň halifatynyň, ýagny Salafist principality diýmeklik döwlet guruluşy bolan bir guruluş. Şolar ýaly guruluşyň diýär, döremek ähtimallygy bar. Howpy bar diýenek. There is a possibility, ýagny ähtimallygy bar diýär. Ýa-da näme diýär? This is exactly what the supporting powers to the opposition wants. Şulam diýär. Şo diýär Siriýa opposisiýasyna diýär. Ýardam berýän güýçler we ýa-ni gün batar güýçler. Şo güýçler isleýän zady diýär. This is what exactly. And this is exactly what the supporting powers to the opposition want. Ine adamlar ine şulan diýip oturanda diýip, ine şu bolupdy. Başga da baryny ustady gaýtalap diýerler. Şuň näde ulanmaly ondan diýär. Indi öýler şey diýip durka. Biz şu İslam halifatynyň döredilmegini gollamaly. Şolam beni opozisiýanam gollanmaly, gollaýar. Bularam gollamaly. İkisini hem näme üçin ulanmaly? Biz üçin bähfiýetsiz bolan, hem Siýonistler üçin bähfiýetsiz bolan Başar Asadyň hökümetini bidirmeliler, şolaryň eline bermeli. Anoň ýagdaý bolýar. Indi bular bir tarapy, ikinji tarapy. Bular öz resmilemeleri açyk çykyş edenlerine, jemgyýetiň önüne çykyş edenlerine, Amerikan resmiler. Yo, terrorizmi uňalmaly. Terroristlerin lideri Abu Bakr al-Baghdadiň kellesine 10 milyon goýýar. On kömekçisi Muhammed Abu Al-Julanyň kellesine 10 milyon goýýar, ýa-ni o çykyş etdi. Bir onu gözleýär ýa-ni onu. Gözlerim. Aşaklyk bilen aýdýar. Aşaklyk bilen. Şolaň diýär Salafi döwletiniň döredilmegine bidirilmeli gollaýar ýa. Opozisiýa da şonu gollar diýär. Aýny şu dat bolup duran häzir. Şu dat şunu görkezden min soňra häzir şu bolup duranda şolaň arkasyndan ona bilen maliýeleşdirip gollap oturan güýçler bilen öldürek ene.
Soň şunna destine bilen ben kellesine goýuldy diýen $10 milyon destine aýyryldy. Näme üçin? Ata bular maksadyna ýetip otur, gün watar maksadyna ýetip otur. Siyonistler ýagny Siyonist Izrail döwletiniň haramzadalary maksadyna ýetip otur. Bulan öýe adamlar geldi, oýunjoklar geldi. Oýunjoklar geldi. Ana men diýjek bolýan adam, dünýäni bir dejjal alha, dünýäni dejjal alsa. Ine şu dejjallar alýa, olaram kimiň bäkwidiň alýa? Olaram ine şu dünýä agalygyny ornaşdyrjak bolýan haramzadalar we gara uýuşlar. Şolaň bäkwidi üçin, şolaň mökür hökmüne hyzmat eder. Ende ýanky dokumenti var, men görkezden ýanky dokumenti. 2015-nji ýylda Aljeria telekanalyna şu da gurdy. 2012-nji, 2014-nji ýyllarda Obama döwründe harby Amerikan harby razvedkasyna ýol başçylyk eden Michael Flynn diýip bir adam ma. Michael Flynn diýip bir adam ma. General wa ana şoň bilet hökmetdeşlik geçiren ne? Şunu şu hökmetdeşlik geçiren habarçy wa şu ýanky dokumenti görkezdi. Men size ýanky görkezden dokumentim bar. Şu dokumenti şoňa şeýdik görkezdi ýa. Ne şoň eline ine şu kagaz wa. Şu ýanky dokument. Şonu görkezdi ýa-da sonra ýa. Siziň diýe şu dokumentden habaryňyz barmy diýe, ýagny siziň ýol başçylaryňyz İslam halifatynyň görüjülmegini öňleýän eken. Siziň habaryňyz barmy diýe bolýan? Bilen boýnalmaly bolýar. Ha o diýe men dokumentden habarym ma. Hem diýe şu döwürde diýe men garşy boldum diýe. Öýde seredim ýönemen adam däl. Amerikan harby razvedkasynyň ýol başçysy. Men niýe şoňa garşy boldum diýe. Ondan diýe Obama administrasiýa prezidenti ýüz tutdum diýe men. Şunýaly haklar dörep barýady. Bu görgüriň ödem habarsyz eken, öz sözünden çen tutsak, men niýe habarsyzdym diýe. Şuň diýe planlaşdyrylyp edilen zat. Soň düşündüm diýe. Indi habarşy diýe-da. Onda diýe siziň onda diýe ýol başçylaryňyz göz ýumdymy diýe. Göz ýummagy netijesinde döredimi 2 ýyl daha ýaşaýanlar. Bu staýda bir söýdüler ýa general. Ýok diýe, men niýe göz ýumdy diýip hataplanmak diýe. This was the willful decision of our administration, American administration. Yani beýdimek näme anaglar? Ya şo söýdüler ya. Bu diýe biziň diýe Amerikan administrasiýamyň, ýani Amerikan ýol başçylarynyň diýe öz islegi bilen beren karary netijesinde döret diýe. Öz islegi bilen beren karary netijesinde döret diýe. İgildi. Ine adamlar siz şu oyunu düşündüňiz, şu oyunyň düýgünde düşündüňiz. Dünýädäki bolup beren wakalary düşünýän men şonu aýdaýyn. Men şonu size aýdaýyn. Ýene bir zat ýatladyň. Bular Al-Qaida diýilen zadyň özüni nädip döredýänligi hakynda öz döwründe Saudi Arabistanyna Amerikan ilçisi bolup işleýän şol adamma Michael Springman. Şol adam kitap ýazdy. Al-Qaida üçin wizaly. Al-Qaida üçin wizalar diýip näme üçin? Hem şu görgüliğini var, öz döwründe Al-Qaida terrorçylaryna wiza bermäge mezur edipdir. Soňça da bilmän işden gidip kitap berýär. Ine şu kitaby ýazdy. Al-Qaida üçin wizalar diýip. Ine şu kitaby. Indi bu kitapda näme beýan edýär? Hemme tutnamalar öyle getirýär. Şu doldurlayan anketalar var. Anketa doldurulanlar diýe görüp durýar şol adamyň terrorçysyny. Şol adamyň terrorçysyny görüp durýar. Ýöne şonu da diýär, men ýol başçylam diýär, şoňa wiza berdirýär. Näme üçin berdirýär? Soň diýe bu gyzyklanyp görüp durun. Şol adamlar näme bilen meşgul? Amerikaga gidip trening alyp turgunda şalyp gelýärler. Amerikaga gidip turgunda şalyp gelýärler kende şol adamlar şular ýaly wiza berilýän ýanky ganojoklar Al-Qaida. Ana şeý diýip diýär biz Al-Qaidany öğretdik. Ödem bu gurrun edýän döwri 80-nji ýyllar. Hol ýa Al-Qaida Awganistana, Pakistana döredip beren döwri var. 80-nji ýyllarda döreýärdi, 80-nji ýyllaryň ahyrlarynda. Hamala näme üçin döretdiler olar? Şu taýda Awganistanyň Sowiet goşunlary çykarmak üçin. Onda näme üçin onları terror guramasy diýip atlandyrýan? Onda näme üçin öýdüň? Ay biz Al-Qaida garşy göreşýär diýen oýunýar. Soňam şolar tarapyndan yaraglandyrylan haramzadalaram soň birden ol Yugoslawiýadan çykdy, ýagny Kosowa, häzirki Kosowada, ýanky Albaniýada bulan terrorçylaryň öz bazalary var henide. Şol döwürden başlap bular näme etdi? Ýanky Yugoslawiýany dargatmak meselesinde de ulandy. Indi bu uly mesele, men o zatlara geçdemädim, bu aňyrty gutarmaýar da. Ýöne bulan wara oýunjak hökmünde ýagny amatly bir eskerler hökmünde ýagny bir öz isleň amal aşyrmak üçin ulanýan bir oýunjak hökmünde ulanyp gelmek taryhy gaty uzagy diýär. Indi siz pikir edersiňiz da, bulan niyeti näme ka onda? Şunu ulanyp oturan güýçler iň soňunda näme etmekçi?
Ana o arada da men geçenki gepleşiklerimi käbirini aýtdym. Bulan umuman dünya siýanistleriniň uly bir plany bar. O plan hakynda şolar ýaly bir kitabam bar. Zionist Plan for Middle East. Ýagny ýakyn günler boýunça siýanistlik plan bir kitap çapyl edilen 1982-nji ýylda. Bu kitabyň awtory Izraýlyň şo döwürdäki hökümetiniň geňeşçisi Oded Yinon diýilýär. Bular bunu ibrit diline çap edýärler. Soň bunu Izraýlyň öz professorlarynyň biri bunu okap görüp şok bolup bunu ingliz diline geçirýär. İngliz diline. Soň bunu dünýäye ýaýrady. Bunda näme beýan edilýär? Ýani ýakyn günler boýunça siýanistlik plan diýilýän plan umuman şo ýakyn günlerde bar bolan Arap ýurtlarynyň hemmesini ýeni askandan gaçyrmaly, bulaşdyrmaly. Soňam şolaň territoriýasynyň hasabyna beýik Izraýil döwleti diýilen Ullukan döwleti öwretmeli. Şu taýda. Şo beýan edilýär. Oňam bu plan odalyny çyzylan näme şu ýanky görkeýlen suratynda bar, Gerçil. Ýanky Theodor Gerçil Dünya Siýanistlik Guramasyny 1897-nji ýylda döreden. Şu haramzadaň öz maksatnamasyna, şu guramasynyň maksatnamasynda da görkeýlen. Ýagny Misiriň Nil derýalaryndan başlap Iran territoriýasyndan geçýän Efrat derýasynyň şeýle çenni bir zat bir territoriýa bolsa bize wada berilen, bize Tewratda wada berilen şu territoriýany üçlük giden adam şu. Ýanky planam şunda görkeýlýär, şonagda ýa. Ýöne bu plan diňe bir oňçaýak bilen şäklenýär. Şunda görkeýlýän ýurtlar gaty köp. Ýagny hatda tutuş Misri we Iran etmek, hatda Irany we Iran etmek. Şu planlarym bar. Inni şu planyň Siýanistler tarapyndan ýöne Amerikan eli bilen amala aşyrylyp başlanýany görkeýlýän faktlar men öňe dakdeşdim. Şoňam biri şol 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr terror hüjümi diýilen waka bolup da 2001-nji ýylda hamala terrorçylar New Yorkda 2 tane fewda binasyny ýyran etdiler. Soň Pentagonyň binasyna ýanky boýun uçuryny barp sürdüler diýilen waka bar. Onu gözleri gurulýar Amerikanyň. Ona men aýtdym, men şu gepleşikde beripdim. 238-nji nomerli gepleşigimde dünýäni tartışyran yalan we aslam soýunjuklar diýen gepleşigimi görmedik bolsam görüň, men şu taýda jyk düşündirdim. Suud edilen zat, adam Amerikanyň öz spesialistleri, injenerler suud edýär. Şol binalar weýran edilmegi, o samolyotlar barp sürdürmek bilen bolan ok. Onu içinden dinamit bilen ýarýarlar, ýörüýte partlaýjy maddeler bilen ýarýarlar. Samolyot bilen ýykyp bolan ok. Onu näme üçin edýärler? O nähil alamatlar bar şoň edilen. Birinjiden 4 tane boýun uçur diýilen uçur hamala 19 tane terrorçy öz arasynda topara bölüp her şo girýärler, uçura minýärler, bilet alyp Bostondan uçup. Soňam ýanky uçuryň pilotlary boýun togulýar hemmesi. Biz o siziň diýen giretjekler edip bilmez diýerler. Ondan şonu hamala terrorçylaryň öýleri şu uçurlar sürüpmişinler. Şu Bostondan alyp gaýdyp 2 tane uçury aýratynda getiribem New York şäherine ýerleşýän Ýehuda Amerikanyň medil belli bir nokadyna barp urdurupmyşyn her aýratynda ömürlerini uçur sürüp görmedik terrorçylar edipmişin şonu. Birinciden şoňa anlanmaly. İkinciden hem o uçur bilen süsüren bilen tutuja aýdy biter kaýny şendi dyrpytra edip bilen o. Emma 2 ýylyna tähel wagtyň içinde içinden öýdem görünüp dursa partlamalar içinden bolup duran. İçinden partlamalar emele gelýär, hamala şonni şo ýa uçur sebäpli bolupmyşyn. 2 binagy kesem dyrpytrak bolup pulpeýkün bolýar. İçinde hemme armatur ýa ululy sütünler we porot sütünler. Olardan da atýarlar. Indi şoňa ýa-ni indi bu sorawy da çykýar bolýar. Barşony serw edipdir, barşony maksat edipdir diýerler. Olaň maksady näme şonu etmek? Alar şolar şeýtdi da, şoň ýa-ni şu wakaň ýa-ni geçen orta bir 10 gün geçendir diýär. Amerikan generaly soň aýdy. Amerikan generaly bir de prikaz geldi, bir de ýokardan buyruk geldi diýär. Ýa-da men şoň görkeýim. Bir de ýokardan buyruk geldi diýär. Şu buyruk boýunça biz diýär ýakyn 5 ýylyň içinde 7 tane musulman döwletini weýran etmeli. Ölem basyp almaly no. To take out diýmeklik ýok etmeli. Şunu bakanalar. Bu general yönemene generaller, bu general Wesley Clark öz döwründe NATO
Ýewropa boýunça hemme güýçleriniň goşun ýol başçysy bolan şu general Clark diýen. Şonaý diýe özleginde bir şo diýe edilje hüjümüň şol 11-nji sentýabr 2001-nji ýyl hüjüm diýilýän wakaň edilýär ýani bir de şolar ýal buyruk geldi. Ýagny şunu bahanalap indi biz terrorizme garşy göreş edýäsilen bahana bilen ýakyn gününe göre sorup barmaly. Hemem ýakyn geljekde 5 ýylyň dowamynda 7 tane ýurdy weýran etdiler. O ýurtlar haýsy ýurtlar? O ýurtlar ýanky men size şu görkelen şu kitabymdaky tanalan ýurtlar 1982-nji ýylda agdalan ýurtlar şu taýda täzeden agdalan. Ýagny Irak, Siriýa, Liban, Libiýa, Somaliýa, Sudan, hemem İran. Indi şolardan eýýäm weýran edilenleri hakykatdan weýran edildi. Irak, Siriýa weýran edildi. Liban weýran edildi. Liban ne weýran edilme? Libiýa weýran edildi. Somaliýa weýran edildi. Eýýäm şo taýda terrorizm dogry ýaran. Weýran edildi diýmek näme? Gan ojoklar ertýärler. Şolaram hawaslar edýär. Sudan ikä bölündi. O taýma terrorizm ojogy. Indi näme galdy? Liban bilen İran gal. Indi diňe Liban bilen İran gal. Indi Liban bilen İran ýok etmek üçin näme etmeli? Ilkiden kontrolly, Siriýada kontrolly ele almaly. Näme Siriýada kontrolly ele almaly? Sebebi İran häzir Libany gollamasa ama Liban hiç zat. Libanyň içinde Hezbollah güýçleri bar ha. Şiýa güýçleri, şeýlemi? Şiýa. Şaýlar häzir garşylyk görkezýär Şiýa güýçleri. Bolmasa şolan garşylyk bolmasa häzir Izrail batyp alýar. Ýadyňyzda bolsa men şunu agdapdym. Palestina bagyşlaryň gepleşiginde. Ýadyňyzda bolsa geçen ýyl men aýtdym. Häzir bular Gaza sektoryny teptik ederler. Ondan soň Şiýa güýçleri näme eder diýdim? Güýçlerini demir gadaga Libana tarapy gururlar diýdim. Ana şolan boldy. Gadan teptik etdiler. Ine noýabr aýynyň başyn oktýabr aýynyň başlagan eýýäm bular näme etdi? Libanyň gün ortasyna goşunlaryny hem sürdüler, girdiler. Şiýa güýçler. Ýöne garşylyk gördüler. Hatta Hezbollah'ın liderlerinin ondan gowragy ýogum etdiler. Bombalar. Şolan oturan, ýönek geçirip oturan ýerine. Şonda da hereket edilenoklar. Näme üçin? Sebebi İran'dan ulu golluk gelipdir. Yara gollugy, goşun gollugy, ýani Hezbollah İran'yň öz içinden goşun gelip. Olam nirden gelýär? Irak hem Siriýanyň üstü bilen gelýär. Indi Irak'a buňa ýol berip otýar. Siriýada ýol berip otýardy. Başar Asadyň ýol başçylygynda. Indi näme etmeli? Şoňa ýadyr öňüne böget goýsaň wa. Ýani Decjallan bar, ol Abu Decjallan. Ýani Salahiler ertip şoň öňüne böget goýsaň bular näme diýär? Bular şaýlara garşy. Şaýlar musulman bolsa bular garşy. Ödem şoň garşylygy kimin bäkwiýetini oýnaýar? Ýene-de Şiýa işlem bäkwiýetini oýnaýar. Indi bular şonu diýip otyrlar. Häzir Izrail maksadyna ýetdi. Izrail näme diýip otyr? Häzir şaýlardan geljek kömegiň öňüne böget goýdy. Öz Abu Decjallaryny ulanyp. Abu Decjallarym indi geçirmeýär. Nähe Siriýanyň nähe ýani yara geçirdiler. Häzir men şu kartany görkezjek bolýan-da. Nähe buňa yara geçiren, näme goşun geçirdiler. Ine karta şunu ýaly, heredim. Ine İran, ine Irak, ine Siriýa, ine de Liban. Teredim yara gertmek üçin ýa ýerden teň transportyň Irakyň hem Siriýanyň üstü bilen barmaly Libana ýa-da uçoryň üstü bilen barmaly. Inni Al-Julani juhud wa Al-Julani juhud. Näme diýip eglan etdi? İrandan niýe uçoram geçmedi Siriýanyň üstü bilen, İrandan transportam geçmedi. Boşuna geçmedi, yaragam geçmedi. Näme üçin? Eger sen musulman ummatynyň aladasyny diýen bolsaň, onda sen Libanyň aladasyny etmelimi? Ýok, bu musulman ummatynyň aladasyny etmek bu planyna ýok. Al-Julani diýen adamyň özi proýekt. Men şonu aýdyp otyryn, ullukan oýnady, aýdyp otyryn. Ine şu çakaçenni İrandan gelýän transport ýoly. Siriýanyň içine gelýär, iki bölünýär. Bir bölegi, bir kömek. Bir bölek kömek şu taýda Hezbollah'ın goşunlary bar. Terrorçylara, ýanky Abu Decjallara garşy guruş alyp gelen esasy güýç kim boldy? Siriýanyň armiýasy bilen bilelikde Hezbollah, şaýlan Hezbollah armiýasy boldy. Şolar garşylyk görkezdi. Hemem bir ýol bilen bu kömek Libana barýardy. Hem goşun hem yara. Indi näme etdi? Abu Decjallar şu taýyny basyp aldylar. Şu teorekler basyp aldylar da bu torda diýdi, indi İrandan hiç zat geçmedi. Hatta uçoram geçmedi. O kimin bäkwiýetine? Izrailiň bäkwiýetine, Yehudylaryň bäkwiýetine,
Alliya inne basıp alliya Livan. Eger Livan alınsa inni gerek kiminki bolar eýdýär? Elbetde gerek İran'ınki bolar. İran'ın bulaştırmağı saat Iran demirgady kunjoklary kontrollukda däl. Iran demirgady kunjoklary belli bir yerleri heniden terrorçylaryň eýçiligine belli bir bölegi Kürtleň eýçiligine. O taýda da Amerikan harby bazasy yerleşýär. Hem Iran demirgadygynda hem Siriýa demirgadygynda. Kim bilen kontrollu edip koordinirlap oturanam şolar. Näme üçin indi bir 2014-nji ýylda bardy Amerikan harbylary şo taýda bağdaşdylar. 10 ýyl geçdi. Siriýadan hem çykan, Irakdan hem çykan. Siriýanyň hökümeti hem çykdy, otyr, Irakyň hökümeti hem çykdy geldi. Şu çakaçynly bolan çykmadylar. Näme üçin? Sebäbi şu zatlary koordinirlap gurnamaly. Onam gurnadylar. Ine Siriýa babatda gurnadylar. Indi näme etmeli? Livany jehitleri ýurtdurmaly. Livany ýudan taňlaram Eýrany bulaşdyrmaly. Eýran bulaşandan näme bolar eýdýäňiz? Eýran häzir durnuksyzlyk bolup şuta gan ojaklary eýledi. Näme bolar eýdýäňiz? Gerek Türkmenistanyň adam. Gerek Türkmenistanyň olam Gulmataryň planyny dur. Ana näme şuň adam? Men o arada aýratyn gepleşik edýän. Ol planyna Türkmenistana girmek, Türkmenistany bulaşdyrmak plany hem Misri bulaşdyrmak, bir wagtyň özünde Misri. Näme üçin Misri bulaşdyrmaly? Sebäbi Arap ýurtlarynyň içinde iň güýçli ýurtlaryň biri heniden Misri bolmagyna. Misri bolmagyna. Misri ýaly güýçli döwletiň, Arap döwletiniň öz başda ödügi ýaly döwletiň galmagam. Ýene de Siýanistlaryň bähbidine däl sebäbi Misri Siýanist döwleti bilen serhetleşip dur. Dime onu buyran etmeli. Onam yakın vaxtada bulaştıracak bolarlar. Şoň üçin bu adamlar täbiriňe aýdýanlar, näme gerek şu zatlar diýip. Ine men size ýatladyň näme gerek şu zatlar. Ine 2010-njy ýyla çenni 2 ýylyň basy bolan territoriýalary. Bular näme etdi şu taý Irakdan bäri geçdiler, ýan kaýdyşmy diýýär. Irakdan bäri geçdiler-de tas 70% ýal territoriýasyny umumyň hasaplasaň da hebäbine şu çal ýerler bar. Bular terrorçylaryň basy bolan ýerleri. 70% ýal territoriýasyny igilçiler basy boldy. 10-njy ýyla çenni şu taýlaryny eýlediler. Nesi pikir edýärsiňiz? Amerika näme görüşmedim? Ýok. Amerika şu taýda harby bazalaryny yerleşdirdiler. Ýöne igile garşy görüş alyp barmady. Amerikan eden hüjümleri näme üçin boldy? Näme garşy boldy? Siriýa armiýasyna garşy boldy. Ýagny ýokurdan howa hüjümleri bilen Amerika ýardam berýär, aşakdan igilçiler hüjüm edip ana şol iki taraplaryň hyzmatdaşlyk bilen alynan ýerler şolar. Şey dip ýetildi şu dalar. Soň nädip bular ýa-da çekildiler. Nädip soň bu karta üýtdi. Soň karta şunu ýaly üýtdi. Nädip üýtdi? Orslar goşuntaly. Ine Orslan harby bazalarynyň yerleşýän ýeri, ine de Amerikan harby bazalarynyň yerleşýän ýeri. Indi ýöňüňiz göňüne getirin. Indi näde 2 ýyl galdy? 2 ýylynda şu taýda galdy. 2015-nji ýyldan soň başlady şu görüş. Ýani 2015-nji ýylyň sentýabryň 30-na goşuntaly başlady Orslar. Orslar gelip bombaladylar, ýerden hüjüm etdiler, gollap berdiler, ýesahanam howa hüjüm bilen bu edip bulary bara derbi dağın edip ýa-da serpekdirdiler. Netijede näme boldy? Netijede teröristler ýerde galdylar? Bira şu ýaşyl ýerde galdylar. Ine görýärmi? Ýaşyl ýerde. Ine şol Al-Julani diýilen haramzadaň eýlik edýän Idlib provinsiýasy bar, şo taýda galdylar. O taýnam kim kontrolly galdy? Türkler. Ine Türkler baýdadyr onda. Öz garamagyny aldylar. Şu ada çennem öz hogunlarlygyna takladylar. Türkler. Erdoğan'ın ýolbaşçylygyna. Ýene bir bölegi, ne şu ýaşyl ýerde bir bölegi şu taýda galdy. Bu taýda da Amerikan bazasy bar. Amerikan bazasy gorap otyr olary. Indi siz pikir edersiňiz, näme üçin bu renk üýtýär? Bu taýdaky igilçilere gara, bu taýdakylar ýaşyl. Bular şo bir haramzadalar, şo bir abudetçiler. Ýöne bular näme diýmeli? Bular demokratik güýçler diýmeli. Bular Siriýanyň revolýusioner güýçleri diýip atlandyrýarlar şu taýda. Hakykatynda şo bir gany oljaklar. Näme üçin bulary Amerika kontroluna, Amerika ýardam edip otyr howanlarlygyna takýar. Diýmek Amerika Al-Qaida howanlarlyk edýär diýsen bolmada. Bolmasa şu taýda da Al-Qaida howanlarlyk edip oturan Amerika boldy. Amerikan harby bazalary şuň töwereginde gorap oturdy. Bu taýda da şo bir gany oljaklar, ýöne bulary näme diýmeli? Al-Qaida diýmeliler. Bulary Siriýanyň revolýusiýon güýçleri diýmeli. Bu taýda da şo bir taýyurlaşlar, Gulmataryň taýyurlaşlary, ýani Türkiýe.
Türkiýede howanlarlygyny aldy, näme üçin etdilerini. Ular 2016-njy ýyldan 2017-nji ýyldan bäri şunu ýaly bolup geldi. Näme üçin? Taýýarladylar. Taýýarladylar, sebäbi Fegoş uluk dowam etse, bu taýda Asadyň, Başar Asadyň goşunlary aslyndan düşer. Soňam pursatdan peýdalanyp hüjüm ederdiler, taýýarladylar. Hem ýarak taýdan, maliýet taýdan, täze haramdadylary, beýinleri ýulan haramdadylary daşary ýurtlardan getirdiler. Netijede näme etdiler? Zar vurdular, garaşylmandy dron ýaly. Indi näme boldy? Ine häzirki karta şular ýa. Ýagny ine häzirki gan ojoklygy eýleýän ýerler şu melereň. Abu Dijjal'ın eýlen ýerler. Gün ortadanam ine ýene melerek renk we solunrak renkde bu taýda Abu Dijjal'ın beýlik topary hereket edip şu taýlaryny eýledi. Bu taýda ýene bir bölek eýledi. Ýöne şu taýlaryň köp bölegini häzir şu taýlaryny bolan beletleriniň ýanyna Izrail aldy. Bu ak yerler häzirlikçe neutral ýagdaýda basylmalyman saklanan yerler, ýöne bu taýam häzir Abu Dijjal'ın kontrolüne geçýär. Inni bu melewşerenk var. Bu taýny şu taý, mämişerenk. Bu taýda kurtlar otýur. Näme üçin? Bu taýnam Amerikan harby bazalary kontrolykda saklap, Kurt awtonomiýasyny öwretmek üçin. Erdoganyň ýalňyşlygy we Erdoğanyň nadanlygy hem beýniselligi nämeden ibaret? Erdogan pikir etdi. Şu yerleri tutuş häzir Abu Dijjallar alar, Abu Dijjallara men bilen hyzmatdaşlykda biz kontrolly ederdik. Ýok, Amerikanlar aýtdy, ýok, Amerikanlar öýet plan bar. Amerikanlar şu taýda Kurt döwletini öwretmek üçin. Olam döreýär. Ýa-da taklan adamlar Amerikanyň ýardam etýändiňe şu taýda ilkä Kurt awtonomiýasy dörer. Ýagny Iranyň demirgada bilen Siriýanyň demirgada günde gorunna. İlki awtonomiýa dörer, soňra Türkleň döwleti dörer. Näme üçin? Ony Amerikanlar dörer. Ýagny Siyonistler dörer ýagny. Amerikanyň eli bilen. Türkiýany weýran etmek üçin. Türkiýany bulaşdyrmak üçin Kurtlar ulanmaly bolar. Ýagny uluk öňe gidýän perspektiw planyna şudur. O plana meşkär bolýar, öwrenip beren analitikler hem onu bilýär. Bu sarıca ýerde, sarıca ýerde. Häzirlikçe Türkiýanyň goşunlary. Ally garba ally. Ýöne Erdogan aýtdy, men diýdi ol Osman imperiýasy zamanyna kontrollukda bolan ol ýanky Aleppo wa Aleppo'ny alaryny diýdi, haman Homsa çenli men alaryny diýdi. Türkiýe almaly diýip öýdi açyk beýan etdi. Ýöne onu Amerika berdirmeýär. Siyonistler hem berdirmeýär. Ýa olaň öýe plany. Ine adamlar men gaty köp burlayan ýallaryny ýöne men bir gepleşiň içinde gaty köp zatlar beresim geldi. Inni birazajyk ýagdaýa düşünýänsiňiz diýip umyt edýän şu kartina. Öýdüňizi beýniňizde bar ýugdurmaň şu biziň haramdada tamsyklamyz bar. Şu zatları düşünmeýän, bir käbirler düşünmeýän ýyl çarpyp otýar. Käbirler düşünmedi. Ya Türkmenistan'da İslam halifatyny döretmeliğine ideýa uýup oturan bir giden Wahhabistler bar biziň içimizde, Salafiler. Yani kıy aktivistleriniň içinde bar. Onuň sany köpelip barýar. Häzir İngiltere köpelýän ýerem Murat Gurbanyň topary boldum. Murat Gurbanyň Telegram kanaly boldy. Murat Gurbanyň mesele hakynda. On gün watanyň oýunjak hökmünde näil proýekde taýýarlany ýanyň hakynda biziň tak aýratyn gurrun eder. Ýöne men şu zatlarymı näme üçin düşündirip otýarum. Şulaň häzir el çarpyp otýar. Häzir bular men aýtdym ha, o taýdaky özbekler gadaklar täjikler bilen häzir ne bular biziň aktivistler bilen käbirler hyzmatdaşlyga girdi. Tebe belli ruwatdan soň häzir olar ornaşar, Siriýadaky nemeler kökror. Ondan soň olar soň ýerik gönükdir bermeli. Olar ilki häzir şu taýda gowy ornaşdyrýan, bu istoplat durýan. Köp adam ertýän o takene daşary ýurtlardan beýniselleri, Wahhabistler, Salafiler ertýän, güýçlendirýän. Asan soň näme etseň ediber ony. Ony edýänler kimler? Ýene de şolar. Gün watary ýurtlary, Amerika, Britaniýanyň ýol başçylygynda hem ýara geçirirler häzir. Ideologiýa taýdan Sauditler, ýani Wahhabistler, negatçylaryny uradyr adam. Hem Siyonistler, Izrailde urati, hem ýara göre hem pul berýär. Bererem. Eger şu zatlar amala aşyrylsa üstünlükli. Geljekde şol Siyonistler gödäňini tutýan beýik Siyonist döwleti diýilýän imperiýa diýilýän zadyň özi döreýär. Arkaýyn olaň şu ural gidip otursa, olam ural gidip otyr. Ural gidip otyr. Ne adamlar bagışlan men gaty köp burladım. Gaty köp burladım. Hebäp temaň özi şeýle faktlar getirip gödüňde basyp düşündirmeden düşünür ýalda atýar. Bir gaty kompleksleýär.
Ödüňdi görüp oturýarsyň da seniň şeýdip diňläp oturan bir geden beýnesiniň wa ýa-ni Wel Sapar diýdi, Düýeci diýdi, Murat Gurban diýdi, Saparyklyň diýdi. Bular bary şo düýün ýa-ni ganojak bolar oturýarlar. Sizem şoňa uýdurjak bolýarlar. Ene ertek gün şular häzir bary Türkmenistana girjek bolsa da garşalyň diýmek şo diýil ýani ideýany siziň beýniňizde şo pikir uýup oturýar. Düşünýärmi adamlar? Düşünýärmi? Ana diýmek onu bilen arkasynda bilen pultuny oýnap oturanlar barmy diýlen sonra öýde çykýarmy? Çykaýmaly şo da. Onu bilen pult bilen dolandyrylýanlarmy ýa-da özleriniň samsyklyklary üçin şey diýär. O mesele hakynda ýa gaýdyşym ýaly aýratyn görüň eder. Şunuň üçin bildirdiňler üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriňiz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.